198-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Elhamdülillahi wel minne. Rabbim Allah Taala'dan umyt etýän, çekjek zähmetimi Allah Taala kabul etsin. Zahiri ahyretim etsin. Öz dergahyna baramyzda ak iman bilen balyp barypda şu Allah Taalanyň bir razy ýagdaýynda şoňa sataşmaklyk hemmejigimize nesip etsin. Ine sorag-jogap bölümi. Her kim soragy bolsa Instagram tarapdan umuman Biziň öz Iran ýagdaýymyz şeýle ki, internetimiz bir aýtýan şeklimizde bolmadygy derekli, bärik bir efire çykyp, joft bolup bir arasynda ýüzbe-ýüz gürrüň etmeklik umumy suratynda gynansak-da bolanak. Elbetde TikTok tarapdan umuman bolýar. TikTokdaky musulman doganlarym sizde sorag zatlaryňyz bolsa şu etek ýazdan goýuň. Haýsy biriňiz efire gelibilseňiz inşallah taala gepleş suratynda öz soragyňyzy sorarsyňyz, başgaky musulman doganlarymyň-da soragyny suratynda sorap başararsyňyz. Instagramdaky tarap musulman doganlarym sizde şol bärki suratynda ýüzbe-ýüz gürrüň etmeklik kän internet awadan bolmadygy derekli instagram ony göterenak dogrusy. Ondan şo suratynda şu etek Ýazyberiň inşallah soraglaryňyzy bilsem inşallah bilýänligimi aýdaryn bilmehemde bilmeýänligimi aýdaryn. Musulmançylykda ulakam bir ýagny sorag jogap hakynda indi diňe ahun bolup soraga jogap bermek dälde garaçyly-da bir hakkani ulamalardan ynam edilýän ulamalardan Şol edilýän soraglara jogap berjek bolsa ejaza bar şu eşidenini aýtmaklyga. Ýöne haýsy bir zady bilmesek şoň hakynda bilemak diýmekligi-de öwrenmeklik gerek. Pygamber aleyhisselam öz mübarek sözi bar, La edri nisful ilm diýipdir. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir-de. Wagty senden biri bir zat soraýar, bilmeseň şoň hakynda bilemak diýmeklik hem öwrenmeklik gerek. Bu bahasy indi dünýäň gürrüňda, bir dükderçiligiň gürrüňi bolsa, çörek bişirmäň gürrüňi bolsa, demir juşlamaň gürrüňi bolsa, jaý bejermäň gürrüňi bolsa, bir ýer senden bir zat sorasa, sen-de bilmez ýerden bir zat diýseň, bu-da bir günäkärçilik, çebesa belli däl, seň kepiňe ynam edip, başga bir adam zerere-de düşse düşägmaly. Emma bi din-diýanat ugurda halal-haramyň gürrüňinde bilmäni bir zat diýseň, bu näme bolýar? Bi Allah Tagalak ýalan baglamaklyk bolýar. Pygamberimiz şeý diýip aýtýar diýseň bilmez ýerden pygamberimizi ýalan baglamaklyk bolýar. Onsoň bi Kuranda Allah tebarek we taala Ve men azlamu kim zalymrak ol bir adamdan eke mimmen iftara alallah Hudaý tarap ýalan baglaýar diýýär. Ýagny Hudaý tarap aýtmadyk zadyny, şerigatynda ýok zady, ulamalaryň Kurandan, hadysdan, ijmadan, kyýasdan bir düzgün çykaryp fetwa bermedik zadyny öz aklyna görä, öz duýgusyna görä jogap berýän adam Allah tebarek we taala Kuranda şoňa näme diýipdir? Hudaý talak ýalan baglamaklyk diýip aýtýar. Şu taýdan şuň hakynda gaty Allah taladan gorkmaklyk gerek ki şu aýatyň yzynda we şoňa meňzeş aýatlaryň yzynda la ýuflihun diýýär. Ol adamlar nejat tapmaz diýen bu. Hop, TikTok tarapdan bir musulman doganymyz efire geljek bolýar. Gadym Äli mollamyz ýalak bolýar göreýli. Gelibilse gawy. Ýa Allah, köp şükür saňa. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Ali molla gawmyň sag otyrsyňmy? Oňat elhamdülillah siz nähili gowmy ýagdaýlar? Allah tagala köp şükür gawy. Gawmy içerleňiz? Oňat Hudaýa şükür. Ahun däde, ýutube ikimiziň bir gürrüňimiz goýupsyňyzda. Ha şu öňki bolan gürrüň goýdum. Ol aslynda munazara şekilinde däldi. Munazara diýip goýupsyňda biz aslynda o taýda munazara etmedikde sorag jogap alyşdyk dogry dälmi? O taýda munazara diýibä ilki bilen-ä gelmedik. Men otada bir läse. Gürrüň çykdy şo barada neme etdi soňam saňada Aha delil getirip berjek diýdim geldi diýdim onsoň sen gelmedi diýdiň gürrüň näme etdi diýdiň eýle diýdiň onsoň aý menem aý şu hormat sylag ahun dädä hormat sylag bilen diýdim şo gürrüňi goýaýyn diýdim. Indi Azijan. Şo gürrüň bilen men şeýle goýdum welin siz bilen gürleşdimem welin Indi ahun däde bir minut men sözümi kesmez çünki sorag bermäne men geldim siz jogap bermäne çünki men soragymy diýneýin. Onsoň indi şu ýerde maňa aýtýarlar sen niýe Amanulla ahundan niýe gaçyp börsüň näme edip börsüň deliliňem getireňok kimden baran adamam sizden soraýar ýene etýär ana Ahun däden aly diýýär delilini getirmedi ýene etmedi zat diýip indi gürrüň çykýada tiktokda bu gürrüňler ýaýrady. Hawa. Onsoň indi şu ýerde En-Naziýat süresiniň bäşinji aýatynda Beýdawi tefsiri ruhlaryň iş etýändigini aýtýar diýdim-de. Onsoň siz-de aýtdyňyz, bir tefsir şony aýtýan bolsa diýdiň, 99 tefsir başga zat aýtýar. Şoň üçin ony kabul edilmeýär. Kabul edilmeýär, gyrada goýulýar diýdiň. Indi men bir tefsir aýtdym-da, şo wagt ýadyma düşen tefsiri aýdypdym. En-Naziýat süresiniň güýç neme ruhlaryň iş etýändigini Beýdawi tefsiri ýazýar. Onuň şerhi bolan Şehzade şerhi ýazýar. Onsoň tefsiri Azizi ýazýar. Tefsiri Ruhul Beýan ýazýar. Onsoň yzyndan-da tefsiri Hüseýni ýazýar. Indi şu Tefsirler indi hemmesi ýalňyşmy indi şi? Indi şolar ruhlaryň iş etýändigini aýdyp otyrda ine mysal üçin Sebe süresinde onunjy aýatynda jynlaryň we melekleriň ýagny perişdeleriň iş etýändigini aýtýar. Kuran habar berdi diýýäňde bizde ine En-Naziýat süresiniň on bäşinji aýat neme bäşinji aýatynda ruhlaryň-da iş etýändigini tefsir alymlary habar berýär bize. Indi siz tefsir alymlardan irad neme ýalňyş tapar ýaly siz o derejä-de ýetmedik. Indi şuňa näme jogap berersiňiz? Hawa-da, Soragym bu. Ali molla wada, awala ol başdaky aýdan gürrüňiň, men oňa munazyra diýip ýazamak. Men öz ýazmaklygymda behsi ilmi ýazdym. Ylmy bähs ýazdym-da. Munazyra diýip men otada men ýazamak. Elbetde wideo dogrulaýanla Türkmenistan hatynda munazyra diýip ýazan bolsa ýazandyr ondan habarym ýok. Ýa ýutube ýüklenende otada çyn ol ýutube meň elimde däl ýutube başga ol Türkiýedäki türkmen doganlarym kömekleşýä olaň üstüne men bir başdan aýak näme ýazypdyrsyň näme ýazansoň hatyňyzy awzyn okyp-da bilemak. Men ýöne öz beren zadym şol ýazyň şyn diýip ylmy behs behsi ilmi ba mollaý Türkmenistany ylmy behs diýip ýazdym. Men ony munazyr diýip ýazamak ýaz diýip hem aýdamak. Eger elbetde ýutubyň etek ýazgysynda ýa wideo ýazgysynda ýazylan bolsa ondan meň habarym ýok. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de şonuň üçin şu tada sen gitdi men Soň gelmedi diýdim-da, şol o sorag-da näme özi bir adat ýüzünden ediljek sorag-da ol. Şol şo tada sen geljek diýip gitdiň. Soram haýsy bir öz ýagşy niýetiň derekli sen gelmediň. O men-de gelmedi diýip aýtdym. Men saňa gaçdy-da diýemak, ýa başga bir zat-da diýip aýdanym men beýle bir zat diýemak, men saňa bihormatçylyk beýle men edemak diňe gelmeli boldy men aýdan sagadyma kararyma geldim, gelmedi diýdim. Öz maslahaty öz elinde diýen gürrüňi aýtdym. Onsoň bula bu gürrüň, onsoň ýene-de bir gürrüň bar, ki, ýaňky behseň hakynda şi seň aýdan gürrüňleň hakynda sen ýaly eken, ýene şu öňki gürrüňi yzarlaýaň-da, Ozi ştada biz öz düzgünimiz bar-da, men elhamdülillah usuly fykhy okydym. O usul şaşy menzurym däl, usul şaşy-da özi nowunda usuly fykh. Oşa suratynda ýaňky Ol başyky usul kitapdyr ki ortada bar öz ahun bolsa okydylýar Nurul Enwar. Ony men öz hetdimde ussatdan ders bermeklige barmaly ýerinde okydyk. Ýöne ondan göňde Allatagala towfyk berdi men usuly ifta okydym. Ahunçylykdan göňde biz iki ýyl ahunçylykdan göňde fetwa bermekligiň ýoluny öwretdiler. Şonda usuly ifta okydyk biz. Ýani fetwa bermegiň bir usuly bar. Fetwa bermekligiň usulynda. Bize barahym Henefi mezhebiň fykhy ýaraýa. Falan kitapda, falan tefsirde ol ýalňyşypdyrmy, ol ýalňyşmapdyrmy? Muňa meňzeş gürrüňle şu atamana Hedaýa bar. Hedaýa fykhy kitabymyz biziň. Şu şu zady barahym ýaňky bi şygalaň etýän sygasy bar. Hop ol öz tertibinde şony halal bilýärler, biz haram bilýäs. Şu tada şol Allam Merginaýy rahmetullahi aleý, Ymam Malik rahmetullahi aleý şeý diýipdir diýe. Hop şu tada Maliki mezhep şol dört mezhepde haram zat. Näme diýmeli? Şol Allam Merginani sahibi Hedaýa şeý diýipdir. Kabul edilýär ýok, muňa teferrudat diýilýär. Ehtiram bilen kenara goýulýar. Ýa Şerh Agaid Nesefide Allama Teftazani rahmetullahi aleý biziň dört däne halyfamyz bar. Dört däne halyfa Syddyk, Faruk, Zünnureýn, Aly kerremallahu weçhehu. Şu dörtsüniň derejesi öz ýagny ähli sünnetde bir, iki, üç, dört diýip, ýagny her haýsynyň derejesine görä şulara erziş berilýär. Ýagny dörtüsi deňe deň däl. Syddygyň makamy, ondan soňra Farugyň makamy, soňra Hezreti Osmanyň makamy, soňra Hezreti Aliň makamy gögde diýip aýdylýar. Emma sahabe ýaňky Şerh Akaid Nesefi Hezreti Älini Hezreti Osmana öňe çekipdir. Bolsa bolsun biziň akyda kitabymyz. Emma şo kep bütin ähli sünnete görä dä, şoňa ýalňyşypdyr, palan edipdir diýip gyk çigirlik bermeýär. Ulamany kenara goýupdyrlar. O şoňa meňzeş bar ahym tefsirde-de sen inälekem sen tefsiri Azizi diýýäniň inälekem meň arkamda bar tefsiri Aziziň külen başdan ýa iki jildi bar. Hop tefsiri Azizi hakynda Ýaňky Molana Mufti Mehmet Taky Osmani rahmetullahi aleý şu usul iftasynda şoň hakynda aýtýar ki şuň içindäki ýazylan zatlaň hemmesi diňe şo ýazypdyr diýipdir bolmaýar diýipdir. O şoň suratynda sen Ruhul Beýan diýýäň. Ruhul Beýan Hanefi mezhebiň öz mufessirleriniň biri. Allam Hakky rahmetullahi aleý öz jaýgasynda nowunda kabul edilýän adam emma eden hatasy hal eken Sure-i Jyny baryp okysaň Sure-i Jynda Otada Wenne minnel muslimun we minnel kasitun diýýär-de. Ýagny şu jynlaň dilinden Hudaý Tagala bizlerden musulmanlar-da bar, bizden kasyt-da bar. Ýagny dogry ýoldan çykan diýip aýtdygy. O şonda Hezreti Aýşe razyýallahu anha şo şo kasytuna salyp goýupdyr. Näme etmeli? Allam hakyny ýamanlaýlymy? Ýok. 1001 däne täwil bilen, sylag bilen kenara goýulýar. Tefsir Huseýni diýip duran nahar eken. Göňde dur. Ha, Tefsir Huseýnide-de ýene-de bir gürrüň bar. Ony da kabul edeýinmi? Tefsir Huseýnide ýene eken o ýaňky iki däne perişde bar, Harut we Marut. Wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innema nahnu fitnetun fela tekfur hakynda-da sahabe Tefsir Huseýni şol iki däne perişde nauzbillah gelipdirler, zyna edipdirler, falan edipdirler. Halinki Şol dogry öz sebit-de getirýär, emma muhakkyk hanefi mezhebiň ulamalary, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh adamda, Maariful Kuranda şo dessan bärden bejerilen diýýär, gyraga goýulýar. Onam aýtjak bolan sözüň gysgasy, biz ýagny wagty keşaf, haýsy tefsirde bir zatda bir zat görýäs, öz mezhebimizdäki, fykymyzdaky bazarda tersmi, Oňam tersi zat kenara goýulma bolýar. Seň şu wagt şu aýtýan tefsiriň zadyň awala şony bir kep gelýärdi aňyrdan mümkin bolsa ýormaly. Ýormaly bolsada inälekem taňrysyz ýerik başy gymyldamaz diýýär. Perişdeler Allatagalaň tarapyndan iş etýänligine hiç bir şek ýok. Hop sen şuň gapdalyndan ruhlary-da saljak bolýaň muny. Gel ruhlar-da bir gelsin seň aýdyşyňa görä. Hop perişdeler ýa la ýa'sunallaha ma amarahum. Allatagalaň emrine görä etýärler. Hudaýdan tersini etmeýärler. We ýef'alune ma ýu'merun. Näme emr edilse şony etýän bolsa, ruhlar näme bolsa, ruhlar-da şo derejede dik goýmaly bolsak, eger şony täwil edip kabul etmeli bolsak, hop, şu wagt perişdeler bar, biz perişdeleri çagyrýasmy? Ýok, perişdeleri çagyrmaýas. Iki däne kiraman kätibin, sylagly perişde. Mundan başga hadysda sarahadan gelegili her adamyň daşynda 360 däne perişde bar diýýär. On birinji aýat Sureýe Ra'dda Lehu ynsan üçin muakkibadun tagyp külenjeler bar, ýagny şony ökjeleşýänler bar, min beýni ýedihi öňünden we min halfihi yzyndan ynsanyň daş-töweregi perişde bar, Kuranda gelegli ýahfazunehu min emrillah Allah Tagalaň emrine ynsany goraýarlar diýýär. Hop perişdeleri Hudaý Tagala özi goýupdyr gorymadan üçin men perişdelere sygynmaýan näme diýip, çünki perişdeleriň elinde hiç zat ýok. Alemi gaýypda hemme emr Allah Tagalaňky. Hiç kimde ygtyýar ýok. Ruhlar hem eger gelip bir etmeli hem bolsa kişi tefsir, bitin tefsirlere bara hem şu suratynda 199 beýlälin, biri beýlälin aşyň. Şuny eger kabul hem etmeli bolsa diýýän sen aýtşyňa görä. Ýene-de Hudaý Tagalaň emrine gözleşýär. Biz Hudaý Tagala sygnaýlyk. Hudaý tarap ýalbaraýly, o kimi iberse iberer. Oňa şo zadyň sözüm gysgasy bolsa, gysgaldaýyn sözümi, şu aýdylýan tefsir Sure En-Naziatyň şo taýda fel mudebbirati emrasynda teferrut şi, teferrut diýip kabul edilýär, oňam Henefi mezhebi fykhyna ters-da. Üstadymyň üstüne sen mundan edafa gürrüň edip durma Elijan mundan bize çörek çykmaýar ýani. Hop. Evet ahunda ine şi bir gibi rahmetullah taala aleyh öz kitabynda ýazýar-da Bezzaziýe fetwa kitabynda-da ruhlaryň çagyrmak ýagny ruhlaryň bardygy hazyr we nazyry gaýypdyr diýip ýagny gürrüňinde aýtýar. Şony diýýär näme üçin diýýär Bezzaziýe fetwa kitabynda şony şoňa Küfürdir diýip ýazdy diýip soralanda şony açyklap berýär şo Bezaziýa fetwa kitabyndakyny. Şo wagyt diýýär jahyl tasawwufçylar diýýär biziň diýýär ustadymyz hazyr we nazyr diýip aýdardylar diýýär. Şoň öňüni almak üçin diýýär şoňa diýýär küfürdir diýip ýazdylar diýip birgibi açyklap berýär şony. Alijan öde. Soň ahun däde özüňizem ine aýtýaňyz seret türkmen sähranyň ine sözüň gysga men indi şu gürrüňi ýapjak. Sözüň gysga ýeri türkmen sähranyň ulamalary bir ýana siziň özüňiz bir ýana şoň üçin menem sizi hormat sylag bilen kenarda goýýan. Hop öde Hakyňyzy helal haýyş etýän ediň öde. mende hakym helal etýän. Öde haýyş etýän öde sen şu aýtýan gürrüňi awwal aýtdyň Seň aýtýanyňda şo geçen bölekde-de men jogap berdim. Bula bir gürrüň ikilenjende Türkmensährada men bilen hem akyda diňe men däl. Türkmensährada men bilen hem akyda köp ulama bar. Ýöne men bir zat aýtsam olara bir bihormatçylyk ýalak boljak. Adyndan, abraýyndan, mugyýetyndan, şahsyýetyndan, iliň arasynda sylagyndan geçip-de Orta gelip çykýan az, ýogsam biz bilen hem pikir, hem akyda beter kän dogrusy. Sen olary tanaýaňak. Hatda sen şu wagt bar, biz öz şol öz elinde okaýan ussadym bar, öz elinde okaýan ussadym bar. Ussadym bolsa bolsun. Emma bidgata amal etýär. Bidgat etýär. Meň kimligim, men-ä şoň şägirdi. Men şol hem akyda hem pikir. Emma bedgaty aýyrmaklykda türkmen ilaty ahullaryň arasynda biz bilen ussady başga nagt ulamalaryň arasynda bir tapawut räý bar, diňe birçe zat. O-da näme? Men-ä diýen aga, bir hiç bilen goşulyşmaly däl, dim-dik durmaly, gelen geler, giden gider diýen. Emma ussatlar näme diýerler? Bula, aý, ýuwaş-ýuwaş, ýuwaş-ýuwaş diýip şeýdip gezip ýörler. Ozam sen o taýdan sen ol aýtýan kefiňki Türkmenistanyň hemmesi bir ýerik, men bir ýerik, gardaş sen muň hakynda ýalňyşýarsyň. Sen meni gyraga goýjak bolýarsyň, men oň hakynda hiç höküm gürrüňim ýok. 1001 adam Amanllahyň gyraga goýupdyr. Men Allah Tagalaň ýanynda gyraga goýulmaýyn diýip Hudaý üçin ortak geldim. Emma şu aýtýan kefiň 99% däl, 100% ýalňyş. Men bilen hem pikir hem akyda Türkmenistanda köp ulamalar bar. Şu ýaşap gelen öz şährimiň öz içindede. Şu taýda-da bar ahim hulasa degdimde gaçdymda ogryn çalak ahun bolsun salamat samanlahun gaýrat edeweri hulasa şu formlakda bize ýagdaýymyz ýüze çykyp bilmeýän ýerler-de bar ahun özde. Sen ol aýtýan kepiň ýalňyş gardaş. Seret ahun däde ine seret ine Şu ýerde ine mysal üçin Türkmen sährada kümmetde Abduljepbar ahun ýagny onuň-da şägirtleri ýagny Abdurahman ahun Rahmani bar, onsoň başga-da Ahmet ahun Gurbanpur bar, onuň-da şägirtleri bar. Näme üçin şolar-da şu zady aýtýardy, siz gelýäňiz-de ýörite Şolaryň garşyna ýagny gidip barýan ýoly şuň ýalňyş diýip aýtýaňyz. Indi başga ulamalar indi biziň tanaýan ulamalarymyz dogrudyr tanamaýanlarymyz kändir. Ony Allah bilýär. Onsoň onuň üçin bizem ine şo ýörite ine mysal üçin Abduljepbar ahunyň şoňda şägirdi Abdurahman Jelal kary. Dawud ahun Rahmany. Jelal kary. Şoň-da nemesinde bar. Şo ölüleriň ýagny neme barasynda. Şoň wagzy-da bar. Onsoň Gurban Ahmet ahun Gurbanpuryň-da şo hakda bu türi size garşy-da reddiýeler bar. Ýagny men siziň aýbyňyzy gözlemek däl. Men bu taýyk näme üçin geldim? Bir bir maksadym-da siz ustadymyz Jelal ahun Tagsyryň bir suratyny goýupsyňda şony ile aýbyny açýaň. Aýyp açmak birine zarar bermek masgaralamak dinde ýok zat. Dinde ýok zat ilki özüň etýäň. Onsoň ikinjidenem maňa bir siziň şägirtleriňizden biri ýazdy. Näme diýdi? Amanulla ahuna degme diýdi, biz-de seň ussadyňa degemzok diýdi. Bolýar diýdim, şodur, şondan soňam men size degmek hiç hili siz bilen alakam ýok boldy. Geçen gezekde size gelip gaýtyn kömek etdim, gaýtyn okap berdim, ýene edip berdim, ýöne indi şu ýerde siz şony goýanyňyz üçin men-de size aýtdym, şony şu zady aýdan şu edýäniň ýalňyş, näme üçin ahun mollalaryň musulmanlaryň aýbynyň yzynda sen? Hop. Näme üçin? Alijan, ejaza berýäňmi indi kepläýin indi. Üç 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 däne gürrüň aýtdyň, Alijan göze. Awala sen diýýäň-da, şol Ahmet han Guranpur tagsyrydyr. Bu tada Mustafa ahun ýolma inim sary ba. Ohm şol Dawut ahun Rahmani tagsyr ba. Jelal Kary tagsyr ba. Sen nä şolara garşy çykýaň diýýär-da. Göze, gardaşym, sen marahym hakykat haldan habaryň ýok. Şylaň öňünçä özi başladyla. Ahmet han Guranpur tagsyr özi meň adymy tutup syrahatan ses ýaýratdyla fezaýy mejazyda. Dawut ahun Rahmany özi toýda syrahatan falan falan diýip gepleýşini adam aňlaýada özi şeýle özi beýle özi beýle diýip özi öwe geldi. Mustafa ahun inim, Sary kimin inim bolsun, Ýolma taýpasynyň iň ýakynjak gardaşlarynyň biri. Özi at tutup, özi fezaýy mejazyda beýle şey ýaýramakdan sebäp boldy. Jelal kary tagsyr-da şoforym. Onsoň gardaşym oze, öwünçä men başlamak. Ony munda aýdaýyn oze, ola aýdanda diýende diňe Jelal kary bihormatçylyk etmedi maňa. Galanlary aslan şeýle bir bihormatçylyk etýärler, şeýle bihormatçylyk etýärler, emma men olaň adyny tagsyrsyz ahunsyz tutmadym. Ozal şu taýdan seň bu aýtýan gürrüňiň ki, Tegin ahun tagsyr bolsun, Gurban pur bolsun, tagsyr bolsun, Dawut ahun Rahmany tagsyr, şulaň biz adyny tutup sylag bilen kepledik, sen habaryň ýok, öňçä özleri at tutdular, Biz menden at tutdylar, ýa menden at tutmasa biziň jamaatymyzdan at tutdylar. Şu suratynda şeýle bir gaty-gaty ýamanladylar, sögdüler, obadan çykarmaly eden şola, iňlisiň jasusy eden şola, ýene bir zat eden şola, din satan biz etdi. Biz bolsam şolara garşy çykyp sylag, hormat bilen biz jogap berdik. Muň hakynda ýalňyşýarsyň. Ikilenji nowada men başlamak, Özleri başladyla. Men sadaja diniň gürrüňini etjek. Şu günde men kime jawabyýa gurýan? Hiç kime jawabyýa guramak. Ýaňda Hanefi mezhep bolup Hanefi mezhebe ters durýarlar diýip başladym. Hiç kim adyny tutjak ýa diýdim. Wideosyny getirjek diýdim, ýöne sesini degişdirjek, häkiniň kökejek sesini eşitdirjek. O-da näme üçin? Bir aýdylan kep çyndan balygyny bilsinler diýdim. Näme şo at tutmaýan? Çünki indi bular at tutmaýarlar. Awwal özleri at tutdylar. Bu gürrüňden geçeýin. Hezret bu aýtýan gürrüňi ki, men başlan welin munuň ýalňyş. Ikilenjiden nöwede Alijan, Molla Ali. Aýyp açmaklyk, nöwede aýyp açmaklyk. Kimiň aýbyny açmaly däl. Bir welin mesele şahsy. Men dostlamma, obaçylamma, hemsaýalamma. Daş töwereginde biri arak içip gezipýär, biri zyna edip gezipýär, biri ýene bir zat gezipýär. Etýän işi diňe özüniňki. Emma halka bir zereri ýok. Ol adamyň aýbyny açmak dogry däl. Ol adamyň diňe özüne nesihat bermeli, özüne haýyr-haýyr etmeli, özüne gowulyk etmeli. Emma bir adam bar, halkyň başyna külä geýdirýär. Halkyň hakyny iýenden, onuň-munuň namysyny fesada çekýänden, ony-muny teleke ýola çekýänden, Şoňa meňzeş ýa ähli bedgat bolup, bedgaty oňa-muňa ýaýradyp, sünneti bedgat diýip milletiň alyp düşündirýänlerden şulaň hakynda iki däne adres bereýin, barda gözle aga, sen ählinde fezaý mejazyly internet üstünden menden habarlaşýan oglan, gel öňa adreslerini bereýin, meklebini bereýin. A, Allama Ymamy Gazzaly rahmetullahi aleýh. Şafii mezhebiň alymy. Şol bir ahlagy gürrüň, bu fykhy gürrüň-de däl. Fykdan-da aýdyp bereýin inşallah. Fykhy gürrüň-de däl, ahlagy gürrüň. Allama Ymam Gazaly rahmetullahi aleýh Ihýa Ulumuddinde alty neferiň yzyndan gürrüň etseň bolýar diýipdir. We eýnen şuňa, eýnen şu gürrüňi Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Ýagny Tefsir Maryful Kuranda ol Sure Hujuratyň Barah şu suratyň şu aýatynda Ve la tejessessu ve la yagtab ba'dukum ba'da aýny şu taýda şu alty däne gürrüň getiripdir ki kimiň kimiň yzyndan gürrüň etseň bolýar ki şu gyýbat bolmasyn ki şoň biri kim biri ki ähli bedgat milletiň arasynda bedgat ýaýratýar millete şerigatda ýok zat sogap diýip düşündirýär şoň yzyndan aýtsaň bolýar diýipdir Indi-de bar Reddul Muhtara. Munda soran saňa özüňe bereýin. Reddul Muhtarda Allama Şafi Şami rahmetullahi näme diýýär? Mined-dini. Keşfus sidri an kulli käzib diýipdir. Şu-da diýanatdan diýipdir. Bir adam ýalandan şerigatda ýok zady bar edip, bar zady ýok edip, millete şu form gürrüň edip gezipýä. Şu-da diýanatdan näme? Keşfus sitri an kulli käzib, şu ýalançyň perdesini ýyrtmaly diýipdir. Wa an kulli bid'iýin ata bil ajaýib, ähli bedgatyky bedgatlaryny ýöredip, ýok ýok geň zatlary getirip, etikat taýdan, amal taýdan Millete ýok zatlar bar diýip düşündirýär, bar zatlar ýok düşündirýär, şolaň perdesini ýyrtmaly, ýöne hakykatyny belli etmeli şolaň diýipdir. Welewla rijalun mu'minuna lehuddimet, çyn hudaýlykly adamlar bolmasa şon ýalak adamlaň öňünde, lehuddimet sewami'u dinillahi min kulli janib, Allah Tagalaň dini dargap gider diýýär. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, seň aýtýan gürrüňiňki men olaň hakynda aýdamda gybat bolsun, aýyp-yzarlama bolsun, ýok gardaş, Awala aýan haýt başlaýdan muny özleri başladylar. Aňrybaş töhmet bilen, bihormatçylyk bilen, biedepçilik bilen başladylar. Ikilenjiden-de, diýanat ugrunda wagty gelýär bir adam diýanatyň ugrunda Hanefi mezhep men diýip haram äkli meger siziň ussatlaryňyz halal etmedimi? Meger Teňňe ahun tagsyryň öz wideosynda ýokmy heleýle bilen üstünden pul seçip durlar, heleýle gelip elinden ogşap durlar. O şuňa meňzeş özleri edip durla. Ýa hamana Jelal kary tagsyr, şu wagt inälekem bütin Türkmenistanyň adamlary nagadarlary şoňa aýtýan kepleri dogrumyka diýip Jelaljan Jelaljan Jelaljanyň dogry hany mährem hany namährem arada perde ýok zat ýok şform palan palanjakem saňa salam diýip arkalaşypjak jak jak gülüşip gürrüň edip otyrla sen dogry şerigata ters zady millet din diýip düşünip dur biz olaň garşysynda sükut etmekligimiz Näme bolýar, biz ahun molla günähi görüp duň, keplemesizligiň özi şoň täýidi-da. Onsoň aýtjak bolýanym, bu aýtýan gürrüňiň-de gaty ýalňyş. Bu tarda munýalak adamlaryň yzynda biz täze men sylag-hormat bilen aýtýan. O-da näme diýip, ussatlarymdan edep öwrenenim, edebim şo. Ussatlar maňa şuny öwretdiler, Eke sen garşyň bilen kepleşeňde bir forum kepleş ki duşman-da bolsa takat etsin seniň gulak asmaklyga diýdi. Bu-da Kuranda Hudaý Taala Ferowna barahim Ferawn diýipdir-da, Garuna-da Garun diýipdir. Ferownyň ady däl kim, Ferowna bir lakap berdi. Oňa aýtjak bolýanym, sen bu duýgyň ki, biz olaň aýbyny açýan bolaýly, hä, aýbyny açýas, emma şerigatyň hokmuna görä açýas, sylag-hormat bilen açýas aslakda. Emma siziň ussatlaryňyz bihormatçylyk etýän şola, biedepçilik etýän şola. Ýagny aslan bar-ýok urýan töhmetler şola. Men heýf ki gürrüň täzelemejek bolýan bilýäňmi? Ýogsam goýup başaraýyn ýa başladym. Soňky sözüňde bir ejaza ber men soňky sözüňe jogap bereýin. O şägirdiň Maňa sen meň ustadymdan kepleme diýip aýtdy. Men-de bolýa diýip sen kim goýar etdiň. Gardaş göze, sen goýduň, men-de goýdum-da. Arada düşünişdik-da. Sen eger awwal özüme ýekeligime gelip Amanlahun, bu näjile bolýa, o näjile bolýa diýip awwaldan düşünişen bolsak, sen-de ýaýratmadyk bolsaň, men näme, näme bu türkmen bir zat bolsa näme men dälim barmy meger. Saňa bir kinäm barmy meger seň agzyňa keplär ýaly. Özüň keplediň. Men-de kepledim. Sen goýduň, men-de goýdum dogrusy. Goý, özüňiz başlaýaňyz Gurbanguly. Hop, näme diýýäň Alijan? Aýtjaksyň aýda. Men bagyşla-ha, sorag-jogap diýip geldim ha men. Men sorag-jogap diýip geldim. Men şu ine sagat şo dokuzdan geçdi sada. Seret indi maňa-da millet Ýok, indi maňa-da millet diýe, millet aýtýar-da, aý sen ýa şoňa neme getirip bilmediň, näme etmediň, ana sen nämäň çykdy, onyň çykdy, bunyň çykdy diýip gürrüň ulalyp barýar-da indi şoň üçin hem göni özüň bilen düşünşeýin diýip geldim. Men bilen düşünşek bolsaň wada, Alijan wada, men bilen düşünşek bolsaň, men Hanefi mezhep, Hanefi mezhebiň wada, men men bilen düşünşek bolsaň, Hanefi mezhebiň fykyndan gel. Mende gürrüň ýok. Mofta bihi kowlla bar mezhepde. Boldy ine Hanafi mezhebi fykhdan geljegini bir munça ahun däldir. Seret bir zenany bilen bir erkegiň ýekelikde bir öýde ikiçäk galmasy dogry däl. Dogry dälmi? Onsoň fykyh kitapda gelýär salamlaşma bahsinde gelýär. Ýagny haýsy kitapda ýadyma düşenok Hanafi mezhebinde eger bir zenana diýýär bir erkekden diýýär Zerur ýagdaýda, ýagny işini bitirjek ýagdaýda gürleşmesi dogrudyr diýýär, jaýyzdyr diýýär. Ýagny şähwet bilen däl, diňe işini bitirmeden dolaýy, ýagny işini bitirmeden üçürin gürleşmesi jaýyzdyr diýýär. Indi fetwa kitap rugsat berip otyr, sizde dogry däl diýip otyrsyňyz. Bu nähili bolýar? Hak bir aýt açyklap berseňiz. Berekella. Wada Ahkamul Kuran bar. Bir gözläýin nirde şu Ahkamul Kuranym meň. Yzyn bir gözläýin. Ahkamul Kuran bar. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Eşref Tami rahmetullahi aleýiň şägirdi, Ahkamul Kuran diýip, fykhy taýdan şuň hakynda, hijabyň hakynda gürrüň edipdir. Jüdägende bir risalasy bar, hijabyň hakynda. Sen şu aýtýan gürrüň şo taýda gelýär. Zenana bilen, başga zenana bilen zerurat, zerurat ýüzünden, zerurat diýenleri näme? O-da iki däne gürrüň bar. Bir ehtiýaç bar, bir zerurat bar. Ehtiýaç diýenleri näme? Indi geregim bar-da, lokan gasyr geregim bar, o näme maşynym bolasy gelýär, palan bolasy, muňa ehtiýaç diýilýär. Zerurat diýenleri näme? Çäresiz, çäre ýok. Şu bolmasa bolmaýar. Şu zenanaň dükdüre gitmekde bir zerurat bolýar. Zenanaň suratyny barahyn bir öýünde erkegi ýok bolsa, bazara gidip haryt etmekde bir zerurat bolýar. Şu zerurat bolan ýerde zenana kepleşjek bolsa, hä, hejaby bar, hejaby, dükana gitýär hamana ýa gapyň yzynda bir gapydan adam gelýär, ýa aýfondan adam gelýär, ýa telefondan adam gelýär, kepleşmeli bolsa, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh Maryful Kuranda şony açyk aýdypdyr şo zada. Näme diýýär? Ýa elini agzynyň öňünde goýar diýýär. Ýaş suraty sesini üýtgeder diýýär. Onda nireden çykarypdyr? Ýigrimi ikilenji para. Ýigrimi ikilenji paraň başjagazynda Allah tebarek we taala zenanalara, o-da pygambaryň zenanalaryna, Ýa nisäen-nebi, eý pygambaryň zenanalary, lestunne keahadin minen-nisa, siz başga heleýler ýalak däl diýipdir. In ittakaýtunne, eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahda'ne bil-kawl, Başga heleýler bilen, başga erkekler bilen mylaýym kepleşmäň, näme bolar? Feýetme'allezî fî kalbihi merad, ýüreginde meriçilik bar erkek adam sizden Hudaý saklasyn, temäkim bolar diýipdir. Göwni size gider diýipdir. Ol ştada Mufti Mehmet Şefi Osmany rahmetullahi aleýh şuň üstünde gürrüň edip, zeruret bolan ýerinde şon ýalak erkek bilen heleýiň gürrüň etmekligi sesini ýütgeder, arada baran perde bolar, ýa hejabyny raýat eder, geler, dükandan harydyny eder. Emma Jelal kary tagsyryň ýanyna barmaklygyň ýanyna näme zerurat bar? Gürrüňini eşitjekmi? Hany aradaky perde? Ara perde çeksin, näme diýip şah-bu-şah heleýli bilen gepleşýär? Aslan, näme diýip şol bet hejap heleýle barýar ýanyna, şola bilen bile oturyp äkit çekýär? Meger äkit çekdirmeklik haram dälmi? Äkit çekdirmeklik şynasnama, güzernama, kam, ýaňky näme oň ady, kimlik, paseport, şunýalak bir mejbur bolan ýerinde ejaza bar. Näinki milletiň namysy bilen durup oýun şuna äkit çekdirýär. Ol nirde zerurat bolup başarar heý. Helele barýa, şahba-şah otyrlar. Hatyja gelnejem palan-palan diýip gürrüň edip otyr. Şu zeruratmy aýaş? Evet, ahun däde, ine fykykda gelýär-de ine, mysal üçin, hakykatdan hem ine bir suraty çykarmak, ýagny çekmek, ýagny surat, heýkel ýasamak, zat etmek bu dogry däl bu gürrüň. Ýagny şoňa hakaret etmek üçin ýa-da şoňa hormat-sylag edip ybadat etmek üçin niýeti bolsa, bul eýýäm haram diýip bolýar. Onsoň indi diýjek bolýan zadym, siz iki gün mundan öň öz neme profiliňizde paýlaşypsyňyz, ýagny Baýram diýilýäniň nemesinden alyp özüňiz stori diýýäňizde stori goýupsyňyz. Indi men-de siziň öz şägirdiňize Aýdyşyny men kabul etdim. Näme üçin? Adam şekilli haýyş etdi. Biziň diýdi, ustadymyza degme diýdi, biz-de siziň ustadyňyza degmäli diýdi. Indi şunluk bilenem menem aýtýan, meň ustadym Jelal Kary sizden uly haýyş, şo hakynda hiç bir erbet zat aýtma. Näme üçin? Çünki Allatagalany, pygamberimizi tanadyp, Türkmenistana pygamberimizi tanatmasynyň hormatyna. Ola bir. Näçe adam binamaz gezip gördi, dinden zatdan habarsyzdy. Şoň hormatyna iki. Oň daşyndan size bihormaty etmedi dogry dämi? Ýöne siz bihormaty şoňa etmäňiz gelşiksiz. Ahun bolup oturan. Şoň üçin Jelal Kary hakda siziň hiç bir zat aýtmaňyzy bizem halamzok, başgalar-da halanok. Çünki Allatagalany pygamberi tanadanynyň hormatyna Şu işi goýmaňyz gowy siziň. Alijan gulak söze suratyň hakynda Türkmen särede oturşyldy. Sen oparym ýormaklygyňyz ki falanjylar bolsa falanjy dogry gardaş Mejmei Fykhy Türkmen sährada oturşyldy şu äkliň hakynda gürrüň edildi Şu Ýarmäde ahun tagsyrdyr, Jelal karydyr, ýene bir tagsyrdyr, şular ýeke äkit çekdirýärler, oň öz äkidini şeş-şeýle eltip öňünde goýupdy, haý, oňa-da ýyljaryp gülmekligi şulaň haramlygynda ýarym ýa şek ýok. Kime fetwasy gerek bolsa-da, Türkmenistan hatynda men köp zatlar ýazyp çykardym, ibereýin. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden öweze Jelal Kary meň hakymda kepledi, sen habaryň ýokda. Sen aňyrsyndan habaryň ýok şu gürrüňiň. Muň sende nagadar gürrüň boldy. Ýöne şägirtlerine öwez alýarlar. Hatda Jepbar ahun Niknahat tagsyryň özi maňa zeň urdy. Sen şeýle şeýle şu gürrüňi goýasaň diýdi. Men-de tagsyr diýdim. Men-ä başlamak diýdim. Özi nälekem Molla Omar diýip bir däne bar ahym. Gadym ýaňky ol näme Toýgulja ahun tagsyryň ogly bardy. Şoň ogly şo taýda okaýar. Menem başlamak tagsyr diýdim. Seň şägirdiň başlat diýdim. Siziň üstüňizden geldi diýdim. Bir çeki, bir çişe-de tagsyr diýdim. Jepar ahun näme tagsyryň özüne aýtdym men. Bir çişe-de diýdim. Şägirdiň gelsin diýdim. Şeýle şeýle men Aman ahun hakynda kep berdim. Bagyşla diýip aýtsyn diýdim. Meň gürrüňim ýok diýdim. Etmedi-le, men-de yzyny tutdum. Pesegöze, özüňiz başlamasaňyz, mende gürrüň ýok. Şu wagt men Jelal hanyň hakynda gürrüň berýänmi? Indi gürrüň beremek. Emma özleri bir zat edip durlar, diýip durlar. Bu dawam bardan dawam bar bilýäňmi? Dawam bolsa soralyp durka, men hiç wagtda basyr-busyr gürrüňim ýok. Bu goşa taýdan mana bu gürrüňi sen-de ters düşünme. Öňçe özüňiziňki başlaýarlar, özüňiz ýetýärler. Bizem çärämiz hökür gürrüň berýäs. Soňram dowazda Kepleme diýýäňda gardaş öde menden soralsa men jogap berýän. Her kim bolsa maňa fark etmeýär. Soramasalar mende gürrüň. Häzir gep gepleýäň. Ejaza ber öde. Soralamda öde. Alijan. Alijan öde. Keplämde-de bihormatçylyk edeme aga öde. Jelal Kaýdy meni soraýarlar inälekem öde. Jelal Kaýdyň öz ýazan kitaplary meň ýanymda bar. Inälekem şu üç bölek ýazan öz kitaby şo. Nälekem şi Jelal Kalyň ýazan kitaplary şi Kim geldiň aşagyna ýazypdyr nälekem Jepbar ahun Niknahat Tagtynyň eliniň aşagyna ýazypdyr. Şynda açyk özi aýada bir barmaly diýen özi. Şu suratynda aýaty üç gün tutmaly diýen özi. Türkmen il arasyndaky aý gyrky ýüzüş pişirip berip durlar ahy şyň haram diýip höküm beren özi. Iýip berende özleri Şägirtleri bütin Türkmenistan sen gözle, haýsy bir Jelal Kalyň yzyna düşüp gelen adamla haýsy zatlar dogry däl diýip iýmän gezip ýör. Bir wagt bir zady ol 18 ýyl mundan ozal ýazylan kitap. Bir wagt ýüregi gyzyp iman joşup ýazypdyr. Haka dürülmän o-da millet şoň şägirdi bolup harama meňzeşip ämin diýip ýörler. Bu taýda mende Jelal Kalydan sorasalar näme? Ha alyp barýanlar dogry diýeýin. Ýok seret ahun däde sen üç ýedi 40 diýäňdä üç ýedi kyrkyň şo wajyp parz bilmese edeniniň işgäli ýok diýä Ahmet ahun Gurbanpur dogany özüňiz-de aýtýaň. Onsoň size bir açyklama beripdir bir ahun ady ýadyma düşenok Bezzaziýe fet näçe alty ýedi sany fetwa kitaplardan size delil getirip beripdir. Wada gardaş wada Hytaý wada Gulak as wada üçi üçi Gulak as Gara gözüň wada ýapjak bolýaň ýamaşaň gapy açýaň men näme diýen wada Türkmen sährada mejme fykhyda biz oturyşdyk şu aý gyrky ýüzi ýylyň hakynda şola film wideo aldylar sesse men zebt etdim şo tada bolan gürrüňi üýtgetdile Basyldyla, üýtgetdile, näme etjegini bilmäni wideony men şeýle ber diýdik, bermedile. O hyýanat etdiler-da, men näme edeýin? Men çäräni tökedip sesi, üstüne barahym suratlary goýup, şo suratyny millete kökedim. Men näme edeýin? Onda-da, şo uly hyýanatyň içinde-de, şo kim ahny milliarda, milliarda, milliarda dolar, tümen her ýyl harç bolupdy, şo hyýanatyň içinde-de, onda-da Kemal Ýahun Taser näme diýdi? Üç günde haramlygyna şekimiz ýok diýdi. Siziňkiler üç günde diýip geldi. Näme diýip elli-altmyş ýyl bäri üç günde bişirmekligiň haramlygyny aýtmadylar. Bu gün aýtdylar, hi. Sen ýapjak bolsaň başga gürrüň agzama ýap. Mende gürrüň ýok. Menä sorag-jogapdan çykyp geldim gardaş. Men seň gürrüňiň maňa bu gürrüň gerek gürrüň däl. Sen ýapjak bolsaň ýapa. Boldy Ahun däde seret sizdenem uly haýyş Şu wagt agzybirligiň wagty, dogry dälmi? Agzybirlige çagyrýan hemme kişine Begmuhammet diýip bir başymyzda bir bela bar. Şol näçe sany ýaş adamlary, ýaş oglanlary özleriçe Kuran, Kuran müştehit boldular. Onsoň her kim hadysdan höküm çykaryp otyrlar. Onsoňam bular şulara garşy göreşmäge çagyrýan. Ýagny öz aramyzda Hanafi mezhepde däl-de, şulara garşy göreşmegi çagyrýan we öz aramyzda-da agzybirlige çagyrýan. Ikinjidenem, şoň ýaly zatlary öz ahunlarymyzy ýamanlamalam, zadam etmälem. Şoň üçin şu Begmuhammede garşy. Görüşsek gowy bolar ahun. Wede gara gözüň wede maňa Begmuhammet bilen her kim bolsun. O musulman doganymyza men Henefi diýip gelip Henefi mezhebi dogry okymadyk derekli nagadar ýerde ters fetwa berýä. Sizde şeýtýäňizde gardaş. Şola men Henefi diýýä özüne her näme-de bolsa. Halyňki Henefi mezhebiň hem akydasynda hem nagadar amallarynda ýalňyşyp dur. Etýän gawy işleri bar, gawy düşündirýär, gawy tefhim etýär men oňa gürrüňim ýok. Oň ajy-ajy dolanşmakdygyny men söýemok. Hop, siz-de şoporym-da. Meňe siziň ikiňiz-de şu wagt gynansak-da bir adam bolagly. Men, men Henefi mezhep, men at tutjak-a gardaş, men bizar at tutmadan. Siz gardaş, gaýrat et şu ussatdan at tutmasyn, o-da şu wagt palança wagt bäri Türkmenistanda at tutanaklar. Men at tutamak dogrusy. Sen gaýrat et inşallah şu ussatlaryňa tabşyr göz üstüne inşallah. Seret ahun däde maňa ikiňizem bir diýäňdä men ilki bilen-ä Hanefi mezhebinde dogry dämi? Onsoň oň akydamda ä Hanefi mezhebiň Maturidi akyda. Ýöne ol Maturidi akydada däl Albani şoň ýaly bozuk zatlaň yzyna düşüp ýören bilen meni deňeme. Ikiňiz bir diý. Ýani özüň ýalňyş gürleýäňdä ahun däde. Şuny ýapjak bolýan ýalňyş gürleýäň. Garagözüm. Sen eger Maturidiň çyn bolsa mende Maturidi. Sen bar Maturidiň kitabyndan ölüleri çagyrmaklyga fetwa getir. Mende toba edeýin. Siziň Maturidiňiz eger şu bolsa Maturidi akydada ölüleri çagyrmak ýok gardaş. Bamy inäle kem wede şi Ahmad ahun Gurbanpuryň kitaby şi. Hakykatul wesile we mahiyetul weseniye diýip. Bu şyda öz kitabynda müşrikane Mekgäň Alla ynanýanlygyny düşünmäni düşünip, kitabyň öwüni ardyny kesip, müşrikane Mekgäň ýanyndaky butperestle, şu Mekgede butperestle Alladan başgany Halyk bilýär diýmekligi alada edip, Nebras diýen agyda kitabymyzyň öwüni ardyny kesip, Hyýanat edipdir-da. Hany Maturidi agyda? Maturidi agydada men saňa gel, Ymam Maturidi rahmetullah özünden ibereýin, ybarat ibereýin, ki müşrikany Mekge Allatagaladan başgany Halyk bilmeýärler. O Maturidi sen diýýäň, Kuran pur tagsydy Maturidi men diýýär. Emma dogry Hanefi mezhebiň kitabyna gelen zady öwnadan kesip, Öz duýgusyny orta atyrýar. Nirde maturidilik nirde hi. Ýa inädekem yzynda du. Sen ahun tagsyr men maturidi diýýä. O pygamber hemmede hazyr nazyr diýip du. Şu maturidiň nirende bar bolsa getir men toba etjek dogrusy. Ýogsam mundan maturidi çykmaýar. O tagdan o musulman doganymyz hanefi men diýýä. O pygamber hazyr Ýok, hazyr-nazyr, Durul Muhtar haşiýesi Ibn Abidin, bu hazyr-nazyr diýse küfür bolar diýýär. Amma Durul Muhtar haşiýe Tahtawi-de bu küfür bolmaz diýip, o Jyn süresinden bir neme getirip berdim. Ol Garagözüm, öze, Garagözüm, öze. Aýraçylykdaky gürrüň biziň ol ol derejesinde ylmymyz-a ýok. Hetmin kofr bolmak däl. Dogry däl agajan. Men bir adamdan bir musulmana kafir diýesim gelenok. Ýöne sözüň gysgasy göze gardaş göze sen maturidi diýeň men-de maturidi diýen. Ho arada kitap bar şu kitap gyzawat etmeli şeý dälmi? Seň aýdanyň bilen bolmaýar. Bagyşla ha göze bagyşla. In hema in hema adam bar özüni men musulman diýýär. Ho in hema musulmanlaryň içinde Hudaý Taala Kuranda munafyk bar diýipdir. Men her kim men musulman diýen, menem musulman bolmak ki Hudaý Tagalaň ýanynda. Hop bolýa Alijan, tökedäýli gürrüňi, Allah Tagala ýaraýyn. Ýene-de uzaga gider. Seret Ahmet däde, ýaňky aýdyşym ýaly, şu Awy seret indi bir gürrüň aýtjakda, ine şu türkmençilikligiň arasynda söwdaň ylmyny bilmeýänler, şu söwdaň ylmyny gürrüň berseň gowy bolşulara. Çünki näçe sany faýza girýärler söwdaň ylmynda. Onsoň o goňşy aralykda bir-birine un paýlaşýarlar, zat edişýärler. Şolaň gürrüňini aýtsaň gowy bolar ahun däde. Häzirlikçe hoş sag bol. Men-ä gitdim. Dawadan dogrusy bizar. Alla taala ýaranyň bolsun. Essalamu aleýkum. Hoş sag boluň ahun. Bolýar bolýar. Aleýkum Hop, tada bir has sorag barmy göreýli. Ine ekenim. Instagram tarapy gözläpdim. Salamun aleýkum diýipdir. Ussat Nazar beýiň ki araýşy zenan ber merdan lezer nemuden çe hokmi daret diýipdir. Aý. Hop tada musulman doganymyzyň soragy şuň üstündeki zenany jamaatyň özüni adamsyna awadallamadan çürim. Leýzer diýýär-de. Indi Türkmenistan Eýranda şol leýzer diýýärmika? Bir has desgaly bilen şol murtunyňdyr, ýaňagyndaky gylynyňdyr, goltugynyň aşagydyr, hulasa şy gerek däl diýlen, gerek däl diýmek-de gelişmeýär, Hudaý Tagala gereksiz ýaradan zady ýok. Şolar aýyrmaly wagt bolýar, ohm ony şo desga bilen, leýzer bilen gurtýarlar. Şeýle bir gurýar ki, öwrüläp çykmaýar. Aýa şeýtmeklik dogrymy? Dykgat ediň wede, Awalana fetwa şi, ýagny men Darül-Iftaýy goşdan zatdan berlen fetwany okydym. Henefi mezhepde fetwa şi ki zenana jamaat inälek hem ýüzi, inälek dert-derekli şu hetde zenana ijaza bar. Emma bi goltugydyr, o tatydyr, bu tatydyr, muny ol dükdür, şol etýände heleý-de bolsa, Şu zatlar dogry däl. Şonda zerurete girmeýär, biziň ötelleňe çillemiz hem şeýdip geçen zady ýok. Bular bir gürrüň. Dogry däl ýöne, äslen dogry däl. Ikilenjiden-de leýzer urmaklygyň özi-de zerer. Şu şu Allatagala şu murty goýupdyr bize, dogry aýyrmaklyga ejaza. Sag-aman otyrsyňyzmy, gowumyňyz? Hop. Men bir tadamyny gözläýin. Bulary aýyraýyn. Essalamualeýkum we rahmetullah. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag aman otyrsyňmy? Elhamdulillah Allaha şükür. Siz ýagşymy? Gowy elhamdulillah. Jan musulman doganym işiň bolsa? Şol bir soragym bardy Tagsyr jan. Hawa. Şu öýlenjek bolýan-da men welin şu ene-atam musurman toý etmeli. Toý edeli diýýär ony şoňa nälik siz neme berersiňiz? Ýani Näme etseň borka? Ene-ataň musulmançylyga görä toý etmejek bolýan. Indi musurman toý etmeli diýýär-de. Restoran edeli diýýär. Wede Pygamber Aleyhisselamyň mübarek sözi bar. Men edesim gelmeýär-de. Pygamber sorag şuň üçin musulman doganlarym bir musulman dogan gelip sorapdy enem atam bar diýä toý etjek bolýan toýum men musulmançylyga görä tutjak bolýan ýöne ene atam razy däl diýä ştada näme etmeli ştada etmeli şi pygamberimiziň aýdan kefi bar awal Allah tagalanyň aýdan kefi bar pygamberimiziň aýdan kefi bar pygamberimiziň aýdan kefi gysgaça kep La ta'ate li mahluk fi ma'siýetil halyk diýýär pygamberimiz. Ýagny mahlugyň göwnüni görmeli däl, halygyň göwnüne degip diýýär. Türkmen-de şony nakyl edip çykarypdyr, Göwün gören jennet görmer diýipdir. Otam haýsy bir adamyň enesi, atasy şerigata ters buýursa, fark etmeýär toýda bolsun, fark etmeýär ýasyň hakynda bolsun, fark etmeýär hijabyň hakynda bolsun, fark etmeýär sakgalyň hakynda bolsun, Ene-ataň diýenini otady etmeli däl, elbetde bihormatçylyk-da etmeli däl. Şo suratynda diýeniňi etmändigimi, etmän duran bolsa sen gewräňi çek-de git toýuňy özüň nähili tutubilýäňiň bolsa tut, git-de nikaňy gyý-da, oň ene-atasy razy bolsa aljak ýeriň bar ahym, git başga ýerde toýuňy tut, ene-ataň diýenini etme muň hakynda. Hawa. Hawa şeýle. Minnetdar Tagsyr jan köp köp sag boluň. Bolýa bolýa. Alladan gaýtsyn. Başga soragyň barmy? Bar. Ha aýda. Ýok başga soragym ýok sag boluň Tagsyr jan. Bolýa inşallah bolýa. Alla ýaranyň bolsun bolýa. Essalamu aleýkum. Inşallah siziňem Alla ýaryň. Bolýa bolýa. Bu tada musulman doganymyzyň biri syýasy sorag etjek men diýipdir-de. Men syýasatyň adamysy däl dogrusy. Syýasat ugurda men bir şeýle başym çykyp batanak. Halal haram ýa şuňa meňzeş Henefi mezhebiň gürrüňi bolsa sorasaňyz inşallah onda bilsem jogap bereýin. Hop, ýaňky musulman doganymyz iberädim-ow men. Ony ibermeli dälmişdik. Hany birden birden gelseňiz tak bir depede sorag zat bolsa okyp berseňizmişdik bize. Hawa. Ýa başlarda men bir isläýin. Hem birden birden geliň inşallah. Soraglary bize okyp beriň. Hop. Tadan instagramdan geljek bolýan oglanlar bar. Hany Kemaljan göreýin. Gelip bolýar. Depede sorag bolsa sen maňa okyp ber. Sorag barmy? Depede sorag sorag kän. Şeýle bir ýagdaýlar bolup durda. Rahat ola ola bolmaýa welin o soraga bermäý. Şol diýjek bolýanym men şo gyzyma gyz razy ýöne şu ene atam şeý diýip durda indi näçe wagt bäri welin Şol menem şony etmedim. Şo gyzyň ene atasy-da gyzyň ene atasy-da şo etjek toýuňa razymy? Gyzyň özi razy, ene-atasyna entäk aýdanok. Ene-atasyna aýtsyn, ene-atasy razy bolsa şu toý etmekligiňe-de, näkom toý etmekligiňe däl. Ene-atasy saňa gelmekligine razy bolsa, ene-ataň göwnüni görjek bolup şerigata ters toý tutma, git başga ýerde toý tut-da bar ahym, şo suratynda öz ýüküňi agdar inşallah. Inşallah. Ýöne şo gyzyň ene-atasy razy bolmasa bolmaýar. Şo gyzyň ene-atasy şo gyzyny saňa bermeklige razy bolsa, hetmin ene-ataň ýanynda toý tutmaly diýen gürrüň ýok. Nikaňy et-de git-de alla gidiber, hetmin toý tutmaly diýen gürrüň-de ýok. Bir ýeňiljek sadaka ber-de, meň toýum diý-de bar ahym sawdaga ber. Ýok, indi şo ene-atasy maňa bermäne razy gyzyny. Ýöne şo toý barada entek maslahat edemzok-da. Eger bolsa, Men ene-atama aýtdym. Hawa, eger şoň ene-atasy, şoň ene-atasy saňa bermäne razymy, indi geldik toýuň başyna. Toýuň başynda, toýuň hakynda, oň-da ene-atasy razy bolmasa, ikiňiz dil birikdiripjik-de, gidiň başga ýerde bir ýeňiljek toý tutsaň, gidiň ýaşaýşyňyzy ediň. Ha, inşallah nesip bolsa. Bolýar tagsyrsyn. Hawa, sorag aýtyp bitirip berjekmi? Ha, bagşy aýtdyrmak haram ahunjan diýä. Şeýle bir Hawa, sorag we berýärler-de. Bagşyň hakynda men ýutubda-da gürrüňim goýuldyr, feýsbukda-da bardyr, telegramdan-da gelseň ibereýin. Bagşy gyjak, dutar, gitar, mýuzik şu muzyklar bul bir gürrüň iki dört mezhepde haram. Şol Sureýi Lugmanyň başyndaky aýatlarynda Allah Taala şol Kurany haram edipdir. We minen nasi adamlardan bazylar bar men ýeşteri satyn alýar lehwel hadis bolar bolmaz gürrüňleri liyudille an sebilillah adamlary ýoldan çykarmadan üçin bolar bolmaz gürrüň näme bolsa bolar bolmaz gürrüňi pygamberimiz ençeme hadyslarynda açyklapdyr şol şu zamanyň gyjagy dutary gitary sazy mýuziki şularyň hemmesi dört mezhepde haram zat bular bir gürrüň ikinjiden-de şu ýaňky google bar google googeliň özünde-de şuny ýazsaňyz Google-iň özi-de şol zatlaryň adamzada zerer barlygyny aýtýar. Ýagny yslam dinimizde haýsy bir zat haram diýlipdir, şonda zerur adamzada zerer barlygy belli bolýar. Oňa taýdan o zatlar dogry däl. Ha, şeýle bir sorag beripdirler size Tagsyr jan. Bir zenan maşgala aýtýar, ýoldaşym diýýär, arak içmez ýaly näli neme etseň bolýar şoňa diýýär. Bir musulmanlygymyzyň soragy şi, uýat aýallygymyz, adamsy Allah tagala gorsyn, arak şerap içýän şekilli. Onsoň şu içmez ýalak näme etmeli? Dykgat ediň öze bir bir teleki zady öwrenipdir. Şu öwrenen zadyny şoňa terk etdirjek bolsaň, başda şoň duýgusynyň üstünde zähmet çekmeli. Duýgy näme? Allatagalaga ynam, kyýamata ynam, ölümden soňra şu zatlaryň hakynda hesap-kitap barlyga ynam. Osam, meň ýutubymda, apparatda-da bardyr, ýutubymda 54-lenji, 53-lenji papkada şu Allatagalaga ynam, kyýamata ynam şu zatlaryň gürrüňi bardyr. Şo gürrüňleri download edip, şo suratynda şo gürrüňleri öýde şu adamsyna gulak asdyrsa, inşallah şoň bereketine ol şol ene ýa korona geldi korona, korona gelende kän zatlar üýtgedi. Näme diýip üýtgedi? Şol duýgy üýtgedi. O da şu suratynda, şo papkada, şo puşada men imanyň gürrüňini berdim. O dünýä ynamyň gürrüňini berdim. Şo gürrüňe inşallah gulak asdyrsa, aýat aýallaryň özi şoňa soň doga etsin, men-de doga ederin inşallah. Şo gürrüňlere gulak asyp-da ünsüni berse, inşallah sebäp bolar şo zatlardan göwreni çekmän. Hawa. Ha, şeý diýen ekeni. Şo ýoldaş aýtýan ekeni, şu şu ýaňky namaz barada zatda aýtsam diýýär, men näme molla bolup ölmelimi diýip diýýär, şeý diýip aýtýar diýýär. Arak içjek bolup diýýär, şo bahanany aýtýar diýýär. Hawa. Şol indi weli şo şo duýgusy dogry däl-ä. Molla bolup ölmeklik ýa molla bolup ölmeli diýen gürrüň ýok, ýöne musulman bolup ölmeli. Arak içip beren adam şijre bir ulukan günäkärçilik. Şoň emmandan deri çykanda şo deri-de nejis diýýärler. Şejere bir telekeçilik şo. Indi şoň telekeçilikdigini düşünmeli şo. Düşünişmeýän bir kim aýdypdy, inşallah şu ýaňky papkadaky gürrüňe gulak asdyrsana, umyt bar inşallah kän zatlar düşünişer inşallah. Inşallah nesip bolsa. Şo biri ýene bir sorag beripdir-de. Arslan diýýär. Ars diýýär. Çilim çekmek diýýär, nämäni bozýar, täreti bozýarmy diýýär. Ýok, çilim çekmeklik sigar bolsun, tirýek bolsun, başga hili zat tüsse bolup çekilýär. Olar dähreti pozmaýar. Meger bir suratynda pozýar, Ki şol mes bolup, akyl degişip, özüni bilmese, şo tada şo dähletini pozýar. Ýogsam pozmaýar. Ýaňky doganymyzam sag bol saňa ýalkasyn diýýär. Bize ýalkasyn. Şo bir nemededem gördüm-dä welin şo nas bilen çilimiň nähili nemesi bar? Nas harammy, çilim harammy? Özi şerigat boýunça gürrüň bar, gürrüň soraşyň üstüne nas bilen çilim, çilim tüsse diýilýär, dany fark etmeýär. Özi şerigat boýunça haýsy bir zat seň bäş zadyňa zerer berse, şoň günäligine şek ýok. Indi haram bolar, harama meňzeş bolar. Nasy gördi indi, ýa çilimi. Bäş zat nämeden bar? Özi haýsy bir zat seň malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, imanyňa zerer berse, nutfaňa, ol adamdan gaýtýan suw, şoňa zerer berse, şoň haramlygyna, günäligine hiç bir şek ýok. Indi bolsa nasa baraýly. Malyňa zerermi? Malyňa zerer. Şek ýok, muny iýme içme däl. Janyňa zerermi? Janyňa şeýle bir zerer şo, eňege eňek, eňek şekili üýtgeýär. Bir adam on ýyl, on bäş ýyl nas atsa, eňegi şeýle üýşüp eňegi üýtgeýär. Osam pesanda janyňa-da zerer. Ol öken zadyňa-da zerer. Hawa. Osam ondan soňra. Dişleriňe-de zyýany bar. Hawa, berekella. Abraýyňa-da zerer-de. Abraýyňa zerer. Öňräk biri menden sorady. Şu nas atmak nähili dogry däl şu diýdi. Men-de bagyşla diýdim, sen ördege meňzeş bolýaň diýdim oňa. O näçe ahun ördek beýle şeýle diýdi, men zuwduryp gezip ýa diýdim, halan ýerini erinden akdyryp diýdim. Sende diýdim şoda musulman bolup beýlekilere ah tüf etip ýermek dogrymy? Dogry diýdi. Pes onda abraýyňa-da zerer. Şo dogrusyna imanyňa zerermi? Imanyňa-da zerer. Şon gahar gelende işinde narahat bolanda aý alsana şony diýip dur. Çilim-de şeýle. Oňa aýtjak bolýanym notfaňa-da zerer, notfa diýeli adamlaň wujudyndan gelýän suw oglan şo bolmaly. Salym adam bilen o salym däl adam fark etýär. Çilim-de şeýle. Çilim-de malyňa-da zerer, janyňa-da zerer, abraýyňa-da zerer, üstünde ýanyna bir porsyp barýar. Imanyňa-da zerer, narap bolanda alsana birini. Nutfaňa-da zerer. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň-de şygrynda bar, ony okyp bereýin. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir, iman bir tilkidir, gewre bir hindir, Tilki, iman, tilki tüsse öýünde durmaz çilimkeş diýýär. Iman bir gewre bir hin-da. Iman neke iman, tüsse barsa imanyň gaçmaklygyna sebäp bolýar. Şonuň üçin taýdan çilimleň günäligine hiç bir şek ýok. Dogry aýtýaň Tawfyk jan. Şeýle bir sorag beripdir biri, ine öwülýalara diýýär, mal kesmek nähili görýäňiz diýýär-de, harammy diýip ýazypdyr. Öwülýalara mal kesmek nezir diýilýär oňa. Nezir bir ybadat. Ybadat üç forma bolýar, Ettehiýýatu lillahi, diliň ybadaty bar, Wes-salawatu, jisim, jismiň ybadaty bar, Wet-taýýibatu, malyň ybadaty bar. Şu üç nöw ybadat diňe Hudaýa bolmaly. Ettehiýýatu lillahi diliň ybadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek diňe Hudaýdan bolmaly. Wes-salawat, ruku, sejde diňe Hudaýa bolmaly, hatda adamlaryň öňünde şeýle eliňi gowşuryp durmak-da, bu-da dogry däl. Şu suratynda, Wet-taýýibat, malyň ybadaty, malyň ybadaty nezir, şu ýaňky mal soýmaklyk. Nezir diňe Hudaý üçin bolmaly. Elbetde, hä, öwülýalara, şehitlere, pygamberlere sogap barsyn niýetiň bar bolsa, damak çalaňda Allah üçin, Allah üçin nezir etýärsiň, Allah razy bolsun nezir etýärsiň, sogabyny pygamberimize bagyşla, öwülýalara bagyşla, kime bagyşlajak bolsaň, musulmanlardan bagyşlasaň bagyşlamaly. Emma şolaň öz adyny tutup, Behawatdin taň ýoluna, falan kakaň ýoluna diýseň, o şolaň ybadaty bolup düşýär, Hudaý saklasyn. Şerigatda dili bilýär, şaýat bir adamyň ýüreginde ýok bolsun, oňa men nezir etýän, oňa ybadat etýän. Emma Reddul Muhtarda gelýän gürrüň şi, Babun nezr diýýär, Ellezî yekavlu lil emwat, nezriň hakynda ki, Ölülerden çenli nezr etýärler diýip şo-tada batylun we haramun diýýär. Batyl zat, haram zat diýipdir. Şoňa-da dört däne delil okyýar. Bir delilde näme? Fe ennen nezr ibadatun diýýär. Nezr ybadat diýýär. Wal ibadatu la tekunu li mahluk. Ybadat iki mahluga bolmaýar. Indi türkmen aga aý men ýagşy niýetim bar, meň niýetim o däl, seň niýetiň bilen biz işimiz ýok. Şerigat dili bilýär. Bir adam şo aýalyna talak diýse, şohylap aýtsyn, jitdiräp aýtsyn, o talak bolýar-da. O şo taýdan kepim dogrulamaly. Bir aýtjak bolýanym bir ýykyl köpürden geçjek bolup dur-a, başa gaýdan. Kepim dogrula, ýa Allah sen üçin nezr etdim, sogaby palanyňky diýip aýt. Şeýle bir sorag beripdir, ýene-de bir ýaňky doganymyz çaga diýýär, doglanda diýýär, mal soýmak, o nähili? Hökmanmy diýýär. Hawa, çaga dünýä gelende hökmän mal soýmaly diýen gürrüň ýok. Elbetde mustahap. Soýsaň sogap. Gyzyň bolsa bir goýun, oglanyň bolsa, ogul bolsa, iki goýun. Ýedilenji güni öldürip-de, ýene gurbanlyk ýalyk eti-de üç bölek etýäň, bir bölegini eser maşgalaňa alyp galýaň, bir bölek garyp-gasarlara berýäň, bir bölegi-de adamlary üýşürip-de, şony taam edilýäň. Şuny etmeklik sogap we hadysda gelýän zat, şoň hakynda pygamberiň aýdan sözi, Şol, maňa akyka diýilýär-de, akyka atdan, diniýetlisizlikden şu manada gelýär. Şu bir adam biz oglan-uşak şony etse, ol oglan-uşak ene-atasyna sarmanbordar, mutyg, baş goýan diýeneden bolar diýipdir. Bir adam edibilse sogap, etmese-de günäkärçiligi ýok. Hawa. Şol biri aýdypdyr şolda, adam ölende diýýär, Adam ölensoňmy diýýär, mal soýmak bolýarmy diýip soraý diýýär. Hawa. Adam ölenden soňra mal soýmaklyk gürrüň. Eger biri ölüpdir, şu ölä sogap bagyşlajakdyr diýip, maly soýup, gidip obaň garyplaryna, muhtaçlaryna paýlap iýdirse, Munda bir aýyp ýok. Emma adam ölüpdir diýip, adamda ine gölegçilikden geljek, mazarçylykdan geljek diýip, aňyrdan aýat bermäne, adamda gelipdir, Allah kuwwat bermäne, mal soýup, millete iýdirmeklik bir suratynda haram bolýar, bir suratynda haram bilen dogan oglan bolýar. Mekruh tährimi diýilýär, haram hökmünde. Haçan haram bolýar? Biri ölüpdir, Ýetiki däne oglan guşajygy galypdyr. Şil çaga-da içinde bar, sagyra oglan-da bar, ulakan-da bar. Sagyra oglan bolup durka şol ölen adamyň, meýitiň malyndan mala soýmaklyga pul harç edip ýa şu öýdäki toklyny öldürip-de millete iýdirmeklik ýüzbe-ýüz haram zat, ýetimiň haky zat. Innellezine ýekulune emwalel ýetama innema ýekulune fi butunihim nara Allah Taala Sureýe Nisaň başynda aýdypdyr şony, Ýetimiň malyny iýenler, ola od iýerler diýipdirler. Bula haram, şek ýok muňa. Emma ýok, hemmesi balyga. Balyga bola-bola, aý, özümiz razy-da diýip, ölen hem tereke bolmazdan öňünçä, şony şu bir millete iýdirseler, ýa-da daş-töweregindäkiler, aý, siz zat bişirip bermäň, özümiz berjek diýip, töwerekden getirip-de, şu aňyrdan aýatda gelen adamy bişirip düşürseler, O-da haramyň hökmünde. O näme diýip? O näme diýip haram hökmünde? Şol pygamberimiziň dessurşy, Jafar razyýallahu anhu şehit bolýar, üç däne oglanjygy ýetim galýar, bir-de zenanasy. Pygamberimiz dessur beripdir, Et'imu âle Jafere ta'amen. Jafaryň içer maşgalasyna iýdiriň diýipdir. Biz näme etýäris? Jafaryň içer maşgalasyndan iýýäris, bilýäňmi? Pygamber şeý diýipdir, ony beýle düňderipdirler, bilýäňmi? Dogry şerigatyň pygamberiň aýdanyna ters etýärler. Millete iýdirmeliler-ow. Millet biz, meň enem ölüpdir, meň atam ölüpdir, millet maňa iýdirmeli. Meň ýag, suw ýaňy bilen pişirip getirip bermeli. Bul edilýän iş gaty ýalňyş. Seret şeýle bir sorag beripdirler. Biz diýýär jaýlanan gowy düşünip bilýärmiň? Jaýlamagynda diýýär äkidilende diýýär ugradylanda soýulanda diýýär gowrup diýýär iýdirilýär diýýär. Men näme diýjek bolýan? Dünýädäki köprüsinden geçmek, geçmegiň diýilýär diýýär. Şoňa diýýär. Şol näli diýýär. Sorag şuň üstüne, şol ýaňky ölini ýuwýarlar, suwga salýarlar, jynaza okaýarlar, ondan soň äkitýärler. Oň şu ortada mal söýüp-de milleti iýdirmeklik sogap, gowy zat diýip aýtýarlar diýýär-de. Gawzap bolsa kitaba görä bolmaly-la, kitap beý diýmeýär-dä. O Syrat köprüden bir zatdan geçirýär, o-da ýalan gürrüň. Bir dil ýüwrük türkmen aga bir zat diýipdir, oňa ynanyp ýörmäň. Bu zatlar şerigatda ýok zat. Kitapda bir zat dogry boljak bolsa kitaba görä bolmaly. Kitapda ýok zat ol. Bärden döredilen gürrüň. Tagsyr jan, aşakda biri hälden bir arapça ýazýar, men arapça harp, entek harp öwrenip ýörün, bu düşündim onça. Ony men, ony men düşündim. Ýan jan. Ha, ony men düşündim, ony men düşündim ýaňky. Şony aýt, soraý. Ha, ony ýaňky men düşündim, ol parsça ýazýar. O jogabyny özüm dilim bilen berdim. Oňa sen gözbaş edip durma. Näme diýdiň, jan ýaly diýdiňmi, näme diýdiň? Hawa. Jan ýaly diýip bu-da şu ýaňky soragyň yzy-da. O-da şol ölende biri bar ahym şu Türkmenistanda jan ýaly diýýärler şoňa. Biri ölende ölini äkitýärler gömmäne, öwrüp gelse mal öldürmeli, mal soýmaly. Gardaş şerigat boýunça ýaňky aýtdym-a, ýa haram şo, ýa haram hökmünde. Eger şu ölen adamyň sagyry oglanjykda bola-bola ölen adamyň öz terekesinden iýdirseler millete, Bula haramrak. Ýok, ölen adamyň terekesinden nä, ulakan oglanlar özi hemmesi razy. Ýa töwerekden getirip millete iýdirseler, haram hökmünde. Öli ýaly hantama hawa dogry, sadaka bermemeli hawa, ha obaň garyplary bar, muhtaçlary bar, äkidiň şolara beriň. Aýat bermäne gelen adamlara iýdirmeklik dogry pygamberimiziň aýdanyna ters. Pygamberimiz diýipdir şu ähli meýit şu öliň eýesine iýdirmeli diýipdirler. Neňki ondan iýmeli? O pahyryň enesi ölügli. Ne bir şoň gapdalynda oturyp nahar iýmeli? Hiý bir akyla gelýärmi şi? Meň enem ölüpdir-ow, meň doganym ölüpdir, meň oglum ölüpdir. Men gapdalynda oturyp haý, Nuşabam Pepsi bilen barahym nahar iýmek dogrumy? Akla gelen aga şo gürrüň. Seret indi şeýle bir sorag bar Tagsyr jan biz musafyrda da şu wagt biz ýurt daşynda bolan işläp ýörüs weli indi şol bizde bir gadyr barda ozan şoň biziň üstümizden peýda görýärler indi şo nähili garaýaňyz şuňa. Ýagny sen daşary ýurda işlemäne gidipdirsiň o tada size iş tapyp berýänma Iş tapyp beripdir sizede güne maňada bir zatjyk beriň diýip aýtýar şeýlemi? Ýok. Mysal üçin iş alýas şoň üstünden pylança manatdan bize berýärde galanyny özi alýar. Näme üçin şeýtýär? Size iş tapyp berenligi derek etýärmi? Işlemeýär özi işlemeýärde. Hawa. Siz näme hakyna şoňa Işlemeýär ýöne biziň ýanymyzda. Näme hakyna näme hakyna şoňa pul berýäňiz? Ýok, Nezerek düşünmek bilmedim. Zaten iş alyp berýär bize. Onsoň ýaňky peýdasyny görýär. Mysal üçin bize 250-den alsa 300-den zatdan alýar-da peýdasyny görýär. Ondan daşaram biz bilen ýeneden bir deň paýa girýär. Ha düşündim. Ode bu seň aýdyp duran zadyň şo il arada, şo tada bir Düzgün bolup şu zat aýlanan bolsa, millet diňe seň işbaşçyň däl, başga-da işbaşçylar şo bolup iş berýän bolsa, iş tapýan şol. Iş işe ynam edip iş tabşyrylýan şol. Şo suratynda eger il arasynda orf diýilýär da muňa, il arasynda şo zat bir ýoň bolup-da, onda alýan zat-da şu il arasyndaky alynýan zat bolsa, onda aýyp ýok. Ýok, şuny şol kitapda zatda nähili gelýärkä, dogrumyka şu zat? Şu kitapda şu ýaňky gürrüň bar. Haram alýan diýjek bolýan, şony bilesim gelýär-de. Kitapda şu ýaňky gürrüň bar. Il arasynda biraz orf bolup aýlanýar, milletiň oşany kabul edilgini, şonuň bolýanlygyny, şejireligini, onuň üçin il arasyndaky zady adalat bilen ne artdyryp, şu bir medenine berilýän zat bar, iş tapýan adama, şony almaklygyň irady ýok diýýär. Dogry, dogry. Halal malyň süňküni iýmek bolýarmyka diýýär. Hawa, malyň, malyň süňküni sormaklyk, süňküni gemirmeklik, süňküni şo suratynda bara häk etmeklikde hiç bir irat ýok. Ýagny maldan, mal soýlanda maldan ýedi zat haram. Galan zatlar halal malyň. Ýediň biri näme, şoň damak gany haram. Damak gandan başga içinden gan galýar, olaň aýby ýok. Ýene-de ol öt bardyr, öt. Öde iýipde bolanak. Şo-da bar ahim haram şo suratynda. Onsoň ol öken dalak, dalak ýa bir zat bar, şoň içinden gan çykýar. Şo-da şo gan-da haram. Ondan soňram ýaňky peşew jaýy bar. Peşew jaýy bar, o-da haram. Soňram-da ýaňky şo peşew jaýyny goç bolsa zat bolsa eteginden sallanyp duran zatlar bar, adyny tutasym gelenok. Ola-da iýmeklik haram. Şo suratynda şo peşewiň bar ahym ýaňky orkajydan şol agat diýilýär türkmende sylagdan çürim. Şo agatyny iýmeklik-de haram. Ol ýaňky erkeginiň-de bar ahym şol gabat diýen şo suratynda peşew jaýyny iýmeklik haram. Şolam maldan haram. Galan zatla ýilikdir, süňkdür, näme bolsa iýmilseň iýibermeli aýby ýok. Siz Tazyjan size indi özüňize bir sorag bersem bolarmyka? Aýdaň haýsy? Siziň adyňyz nirden siz nire Eýrandan bolýaňyzam Tazyjan? Hawa biz Eýrançy men Amanullah ahun Ýolma taýfam Ýolma bizçi Eýranyň Türkmensähra ýurdy onsoň Türkmensährada bir Kümüşdepe diýen şährinde Türkmenistanyň aşak çeti biziň aşak tarapymyz derýa gaýra tarapymyzda derýa aňyrsy Türkmenistana urýar. Biz ştada ýaşaýas. Inşallah Allah ýol berse şu mysafir Orsýetden gitsem Türkmen sahra gitjek okuwa nesip bolsa Allah ýol berse. Inşallah. Habarlaşyp, hakynda habarlaşarsyň bolýamy? Inşallah nesip bolsa şol meň adym Batyrda adym. Ýöne şu dokumentde. Ýöne şoň biri diýdi bir Kurany çykan 30 para çykan oglan aýtdy. Şu adyň seň dogry däl diýdi. Şonuň üçin adyňy üýtgetmeli diýdi. Bir mal soýdy diýdi. Sen adyňy ene-ataňa aýtdy diýdi. Adyňy üýtgetdir diýdi. Bu näli görýäň? Şoň. Bir telegramdan telegramdan biri gelýär Batyr diýip. Sen şo Batyrmyň maňa ýekeligmi? Ýok. Ýok, ýok. Şeýle. Telegram eken. Boldy. We de at boýunça atda mana möhüm. Mana dogry çyksa atda irat ýok. Indi ol at iňlisçe bolsun, rumy bolsun, sirýani bolsun, farsy bolsun, türkmençe bolsun, adyň manasy dogry bolmaly. Batyr diýen mana batyr batyr-da, gorkmaýan. Ýani diýanat ýurda, din ugurda gorkmaýan diýip aýtdygy. Hom adyň gawy bolmaklygy, adyň gawy mana bolmaklygy adamzadyň gawy bolmaklygyna sebäp bolýar. Batyl manada hiç bir telekeçilik ýok ki, ony öwez eder ýaly. Şo biri telegramdan tez nädip tapyp bolýar diýip. A telegramda meň nomrym bar. Bir-ä şu ýanky nomrymy aýdaýyn. Sepleme 911 965 83 93. Sepleme 98 911 965 83 93. Şoňa gelseňiz şol telegram bar. Şeýle. Tazyjan ýassy namaz bara. Hawa. Şony ýatmankaň okasaň bolýar-a. Hawa, ýatmankaň okasaň bolýar, hawa-da. Ýatmankaň. Indi häzir wagty girdi bärde 17 47-de girýär-de ýassy namaz. Moskwada welin şony on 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 ondan geçensoň okasaň bolýandyr-a. Öwezi her namazyň wagty girende okymaly. Wagty girmedikde okalan namaz dogry däl. Ýok, ýassy namaz şol 17 47-de girýär-de barda. Hop. Ir girýär diýjek bolýan. Onsoň biz oturýas-da, onsoň witir namazyny okaman, okandan soň hiç zat etmeli däl, ýatmaly diýen bir düşünje bar-da, şo nähili garaýaňyz? Wede ýassy namazyň üç däne wagty bar. Ýassyň wagty girdim indi, üç däne wagty bar. Bir mustahap, beter sogaplysy bar, bir ejazasy bar, bir mekruh günäkärçiligi bar. Mustahap näme? Gijäni üç bölsek. Gijäni üç bölsek, ýagny ýassy namazdan ta daň atara çenli, hamana biz diýeli 9 sagat bar diýeli-de. Şoň ýassy namazyň wagty girdimi, şu giren ýerinde başda okymaklyk gijä goýmanjak bu mustahap. Oňam ikilenji bölegi goýmaklyk. Ikilenji bölegi goýmaklyk-da ejaza. Üçlenji bölegi goýmaklyk bu günäkärçilik. Hä elbetde biriniň ukusy gelse, derýadan gelipdir, işden gelipdir, ýadap gelipdir. Namaza ýarawy ýok. Oňa şerigatyň öz dessury şu ki, ýatsyn bir mukdar. Turup-ha gijäň ahyrky bölegini okysa-da, on ýaly ýadaw bolup gelen adama oň hem aýby ýok. Onsoň, üç rekat wutr wajyp namazy. Ol üç rekat wutr wajyp namazy gawsy iň soňa goýmaklyk. O daňyň öň ýanyna goýmaklyk. Öňçe tähejjüd okaýarsyň, tähejjüd azanda iki rekat, kän sekiz rekat, ahyrda üç rekat wutr wajyp okamak gowy. Onsoň, Ol üç rekatdan soňram ezafa oturmaklyk günäkärçilik diýen gürrüň ol o jüre däl. Ýassy namazdan soňram üç rekat oturyp okymap dur, soňuna goýupdyr, aýby ýok. Ýassy namazdan soňram işiň bolmany, derdiň bolmany, ýöne mesligine boş bikar oturmaklyk şu günäkärçilik. Elbetde ders okyjakdyr, ylym tälim aljakdyr, haýsy bir haýyr işe goşuljakdyr, o derekde oturanyň aýby ýok. Boş bikarlygyny mesligini diýer türkmen, ýassydan soňram boş bikar oturmaklyk şu günäkärçilik. Indi seret, bu wagt şunýalak bolýar, ýazda bärde indi şeýle sorar ýaly neme tapmadym-da adamlary. Ýazda bärde on birde ýassy namaz bolýar. Gije sagat birden geçip iki ýarymdadan ertir namaz bolýar. Onsoň şondan indi daň atýança entek wagt bar-da indi sekize zada işe gitjek soň şoňa deňeç ýatsaň bolýarmy ertir namazdan soň? Hawa berekella bolýa. Ertir namazdan soňra sünnete mutabyk gün dogýança ýatmasyzlyk. Ýöne ýatjakmyň hawa gün dogýança sabr et, ondan soňra näçe ýatjak bolsaň ýataga şoň ehtiýajyň bolsa. Ýok. Beter ýadawmyň, ýarawsyzmyň, ýani bar işde agyr salamjak ýatasyň gelip dur. Şol ýatna ertir namazdan soňra Ýatmaklygy özüň adat etmeseň gowy-da, şonda ýadaw-da bolaňda. Ýa beter ýadaw bolup ýataňda-da aýyp ýok. Ýöne ol işi özüň adat etmeklik günäkärçilik. Şu nomeryňyzy ýene bir gezek aýdyp beräýiň diýerdim. Hawa, sepleme 98 911 965 83 93. Sepleme 911 965 83 93. Şunda biri ýaňky adam gaty kän beripdir şu soragy. Aha. Halal malyň süňküni diýä haram diýip bar welin şolar haram bolýarmy diýä. Goja sorap beräýiň aga. Halal malyň süňki haram diýen adam ýalňyşýar. Her kim aýtsa, ol kep ýalňyş kep. O kepe petwa ýok. Halal malyň süňki, haýsy halal mal bolsun, süňküni gemribermeli, sorubermeli, ýiligini çykaryp iýibermeli, halalda hiç aýyp ýok. Dogry Tagsyr jan. Inşallah menem bir arzuwym bar özä şu Eýrana barasym gelýär Allajan. Inşallah inşallah. Hop, boluşdymy soraglaň? Soraglar boluşdy ahunjan. Ha men bir gapdal bir göreýin bir musulman dogan. Tada ýaňky häki seň toýuň hakynda gürrüň edipdir da biri. Ahun näme diýipdir? Sen toý gidip baş ýerde tutasyn diýip aýtýan diýipdir. Şaýat diýýär diýse ahun getirsin diýýär-de. Oglan başlygrak getirsin diýýär. Gardaş, gürrüň düşünmäpdirsiň, ine şu oglanyň özi du, şu ene-atasynyň elinden gaçyp gidip baş ýerde toý tutjak bolýar. Ene-atasy ahun getirýän bolsa, ol beýtjek ýaly gurban bolaýyn. O gürrüň sen düşünişmäpdirsiň gardaşym. Hop, bir depäni gözläýin. Tada, Salamun aleýkum diýipdir, Hokum Hüseýin Maderzen. Gaýyneneňi awuşamaklygyň gürrüňi näme diýipdir. Dykgat ediň özä, gaýyneneň seň mähremiň. Mährem ebedi da ýani. Mährem muwakkat diýen zat ýok. Emma gaýyneneňi salamlaşsaň, awuşaşsaň, awuşasaň, Hanefi mezhebiň kitabynda bir gürrüň bar, şol türşenjek ýer. O-da näme? Indi şerigat boýunça aýtmaly bolýar, bagyşlaň, bir adam gaýynenesiniň elinden tutsa, ýa şo baryp elinden ogşasa, ýa şo baryp maňlaýyndan ogşasa, onam oň gabat ýeri, şehwet ýeri gymyldasa, ýa owal gymyldagylyp içdik, öňküden-de güýjürgese, şol adamyň aýaly şol üç talak bolýar diýen gürrüň kitapda bar. Onam şo taýdan bu zatlardan gewräň çekmeklik gerek, bu zatlary etmeli däl. Ýogsam ejaza seň mähremiň ol. Munda bir günäkärçilik ýok. Ýöne yzy sürşenjek ýer şo tazy ýaman. Hop. Tazyna başga soraglarda yzarlaýyn. Salam berenler bar. Waleýkim we rahmetullahi we berekatuh. Hop, göreýli. Ýekeräk sorag barmy? Şu bir Mekan diýýär. Şol bir sorag beripdir size. Hawa. Essalamu aleýkum Ahun aga diýýär. Hanafi mezhepde diýýär. Mezhepde diýýär. Bolsa diýýär. Hanafi diýýär. Hanafi mezhepde diýýär. Ara arasynda diýýär namaz okamak dogrumy diýýär. Dogrumy? Näme sen okyp bolsaň aran hakynda näme diýipdir? Hanafi mezhepde diýýär. Hawa. Bolsaň diýýär. Aha. Hanafi mezhep bilen arasynda diýýär namaz okamak dogrumy diýýär. Bir bu mezhepden bu mezhepden arasynda namaz okamak dogrumy diýýär. Mysal üçin biz bir Ymam Agzam mezhepde bularam aýtýar. Başga mezhepde arasynda durup namaz okamak dogrumy? Boldy boldy boldy. Wada dykgat ediň, biz Henefi mezhep başdaky üç mezhebiň yzynda namaz okamaklykda hiç bir aýyp ýok, yftihar hem etmeli, hemişe musulman, ýöne her kim öz mezhebinde durmaly. Ozam Henefi mezhep bolup, indi başdaky mezhepleri men bilemok. Şafii mezhebiň yzynda durup namaz okaýaňda, iki ýerde şolara görä bolmaly däl bolýar. Iki ýerde. Birä şol ertir namazda, ertir namazda ikilenji rekatynda şol Semiyallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýip bir seždä gitýäs. Olar şol ikilenji rekatda Rabbena lekel hamd diýip durup şol doga okaýarlar, elini galdyryp. Biz şo taýda öz mezhebimize görä elimizi sallapjyk durmaly. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden olar üç rekat oturyp wajyp. O-da tarawa namazda bolýar dagny. Bärki wagt her kim üç rekat oturyp özi okaýar. Araz aýda, tarawada, Şafi mezhebi gidip namaz okaýsaň, şolar üç rekat oturyp wajyby iki salam bilen okaýarlar. Ikilenji rekatda salam berýärler, ýamaşadan galýarlar, ýene bir rekat ýene salam berýärler. Biz şu ortak salam bermeli. Şu suratynda okymaklykda hiç bir aýyp ýok. Şol Dagystanly biri bardy-da Tasirjan welin. Hawa. Şoň bilen witir ýassy namazyny okadyp welin, dört rekat parz okaýar-da durýar gymyldaman. Onsoň sorag berdik şeýle-şeýle okaňyzokmy siz witir namazy diýsek ýok diýýär, okamaýas diýýär, oňa nähili düşünjäňiz bar? Ony men bilmedim dogrusy. Ähli sünnet boýunça Witir wajyp namaz. Belki şaýat olaň mezhebinde höküm parh etýän bolsun. Hemme mezhebe meň ökdeşiligim ýok. Men öz mezhebimden bir oýan buýan bilýän zatlam bar. Şafii mezhepde bolsa gulaka kakan zatlar bar. O galan mezhepler hakynda meň ökdeşiligim ýok dogrusy. Hawa şeýle. Şol Tafirjan nejasat degýär-ä ine bir her bir adamda bolýan nejasat degýän ýerine şony mysal üçin gusul alman täret alsaň bolýarmy ýa hökman gusul alyp onsoň täret alyp namaz okamaly. Göze ýani saňa suwa düşjek bolýar emma onda nejasat barda şeýle dälmi? Dykgat ediň göze, bir adama gusul wajyp bolsa, iki form gusul etmek bar. Biri ýeňiljek, biri kämil. Ýeňiljegiň sogaby azrak, käniň, kamylyň sogaby kän. Kämil nä form? Aýak ýola gitýäň, ýuwunýaň. Onsoň egin-başyň zadyňa degipdirmi, ýa şu egin-başyň degen ýerine ýuwýaň, ýa egin-başyňy çalşyrýaň. Onsoň dehret kylýaň, kamyl, Girýäň banýa hammama, gusl etýäň, çykýaň. Bu boldy kamyl gusl. Ýeňiljegi-de bar. Ýeňiljegini hem aýakýola gitýäň, ýuwunýaň, dähet kylmaýaň, agzyňy çaýkaýaň, burnuňy çaýkaýaň, başdan hem maňlaýa gusl edip hammamda banýada gusl etýäň. Ikisi-de dogry, dähet kylmany eden gusluň bilen-de agzyň burnuňy çaýkan bolsaň gidip-de namaz hem okyp başarýaň, Kuran hem okyp başarýaň, şu suratynda hiç bir aýby ýok. Bu tada bir musulman doganymyz bu taýda bir bir zat diýipdir, men şoňa jogap bereýin. Diýip, biziň aramyzda bir men oň adyna Nasyr Samsyk dakdym elbetde, bir Nasyr diýip birimiz bar biziň. Onsoň ol şo bilen näme laýw goýmaýaňyz, her ahun geljek bolsa gelasyn, men kepleşjek. Bir däne Nasyr diýip biri bar. Onsoň ol şu suratynda öňräk men laýwyna-da bardym. Jogap berip bilmän ak-gök bolup dur. A ol live goýulmaz. Dä ony live-de biz bardyk dem jogap hem berip bilmedi. Bula bir gürrüň ikilenjende arada-da şu TikTok-a-da şo geljek boldy-da. O men oňa diýdim da sen öňünçä etmeli işiň diýdim. Şony men yslam kabul edemok diýýär-de. Seni adyňa gerek sen diýdim. Adyny Abdul Nasyr dakypdyr özi. Ýöne şu gadar ylmy ýok, bilimi ýok. Inçeme ýyl bäri dinden bizar, yslamdan bizar, men kafir diýip ýör yslama. Adynyň manysyny bilmeýän adam bilen şu Abdul Nasyr diýip özi Nasyryň Hudaý Tagalaň ady-da Nasyr bir ady. Şoň bendesi diýmeklik mana çykýan ady bilmeýän adam bilen näme hakynda oturyşmaly ahyry? Näme hakynda oturyşmaly? Peýdasy ýok. Jogap berip bilen ahyry. Hawa. Başla. Bir türkmen oglan bar eken düýn şol tiktokda maňadam bir gabat geldi welin şol diýä ýaňky bir gürrüň edip otyrdyk daban. Men bilemok oň näl meseleden ilki bara şola gürrüň edip otyrka menem üstüne geldim ýaňkylaň gördüm welin ýaňky men siziň diýä yslam diniňizem tanamok men kitabyňyzam ynanamok diýä men diýä injil kitabyna ynanýan diýýär. Men Isa ynanýan diýýär. Ýaňky şeý diýýär. Soň men aýtdym, Sen türkmen bolup, sen diýdim, nädip ors bolaýma sen diýdim. Ýaňka welin, Ýok, men türkmen men diýýär. Şuny ýaly adamlaram estagfurullah bar diýýän diýjek bolýan. Şo Allah Tagala tagdirden bir sorag aýdaýyn. Allah Tagala iň soňky gezek Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem ugradanda hemme ynsanlar ýer ýüzüne ugradan dälmi şol? Hawa şeýle. Hawa şeýle. Hmm. Ol açyk Kuranda gel, hawa açyk Kuranda gelýär, ýa eýýuhan-nas, Hudaý Taala pygamber kul aýt şolara, ýa eýýuhan-nas eý adamlar, insa ynsanlar eý jynlar, inni rasulullahi ileýkum jemi'a. Men siziň hemmejeňize Allanyň pygambary diýipdir. Hawa şeýle. Näme? Şony düşünesim gelýär-de. Başga mes nemede gelýän pygamber, biz diňe şo pygambere ynanýas, şo kitabyny okajak diýýän adamlar nähili bolýar? Dowzahy adamlar bolýar-da şulara. Şonda-da yslamy kabul etmedik adam oň kafyrlygyna hiç bir şek ýok. Haýsy bir jemaat bolsun. Kuranda açyk Döwri Inne-d-dine indallahil-islam. Din, makbul din, kabul edilen din, Allah Tagalaň yslam. We men ýebtegi gaýra zalike dina, we men ýebtegi gaýra zalike, her kim ki yslam, gaýra islam dini, yslamdan başga bir dini yzarlasa, taby bolsa, Allah Tagala Kuranda fele ýugbele min, hergiz ondan kabul edilmez diýipdir. Onam şo taýdan oňa hiç bir şek ýok ki, yslamdan başga bir dini kabul eden adam, yslamy kabul etmedik adam, oň kafyrlygyna ulaike humul kafirun hakka gelýär. Altynjy paraň baş ýagynda gelýär ki, nagal adamlar bar, we ýekuluna nu'minu bi ba'd we nekfuru bi ba'd. Nagal adamlar diýip aýtýar diýýär ki, pygamberiň baz ýerlerini kabul etýär. We bazysyny kabul edemok, kabul edemzok diýip aýtýarlar diýýär. We ýuridune, irade etýärler, en ýettehizu beýne zalike sebile. Şu ortada ýolanajak bolýarlar, pygamberleriň bazyny kabul ederis, bazyny kabul edemzok diýipdir. Allah Taala näme diýýär? Ulaike humul kafirune hakka. Hakyky kafir şolar diýýär. Oňa hiç bir şek ýok. Hawa. Şol Özüm barada bersem bolarmyka? Aýda aýda. Şo meň bir aga bulak bergim barda ony şo bergimden indi çykýan azara galýa welin ýenesem şon ýaly bergi çykýa şundan ara bütin birküç günlükde oturyp bara dogrymy aýtsam bara dogry-da agladym-da özüm çydaman näme üçin beýle bolýarka Allatagala ýöne şeýle gaýtalanyp dur diýip Dogrymy aýtsam agladymda şon ýaly ýagdaý boldy gara. Özüm eklenýän, özüm etýän. Enem at enem hiç ýerde işlänokda welin. Ine özüm hemme zadymy toýumy özüm etmeli, jaýymy özüm salmaly. Hemme zadym özüm da welin. Şol ýagdaýlar. Hawa bi zadyň hakynda ýani öde başda bir doga bar inşallah şol ýekelikden maňa gel telegramdan gel Whatsappdan da gelseň o o nomeryňky ýok. Ýani şu ýaňky ýaňky beren nomerymyň Telegram bardyr. Telegramdan gel, şoň bir has dogasy bar, bir eleýaň zadyň giňeşmeden çüri. Işte doga saňa men öwredeýin, kime gerek bolsa ibereýin. Onam ýöne weze günüň şoňumyzyň daraň direň bolmaklygyna Şundan harç aýrylanak, zat aýrylanak. Şuňa bir näçe zat men tejribe ýüzünden, iman ýüzünden aýtýan. Bir-ä şo namaz jamaatda gidip bilýän bolsak, metjide baryp bilip durupdyr, metjide barmaýan bolsak, Pygamberimiziň aýdan kebi şo, her kim bäş wagt namaz jamaatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş orun sylajak, dörti ýeriň aşagyna giremizde, biri şu dünýäň gürrüňi, dünýäň daraň dirinden çykjak diýipdir. Onuň awwalky nusga şo, Bäş wagt namaz, metjit har eken, janyň sag, keýpiň kök, ebet galmaly däden, şoňa gaýym durmaly. Ikilenjende pygamberimiziň aýdan kepi bar, ki innel mer'e le ýahrumu minel rizk, adamzat Hudaý tagalaň berjek diýip goýan ryzkyndan mährum bolýar, näme derekli, etýän günäsi derekli diýýär. Onsoň şu günäle barda günäle, bir günä bolýar, günäkär bolmaýan owala ýok. Her kimde günäkärçilik bolýar. Günä edip çan toba etmeli, günä edip çan öwürmeli, toba etmeli. Günä dowamly bolsa, dowamly günäler adamzady şu külli ryzkdan zatdan mahrum etýär. Bu da bir sebäp bolýar. Üçünjiden de bu da men tejribe ýüzünden aýtýan-da, Hem ana günlükçi hakyň belli, hepde boýunça belli, aý boýunça belli, belli hakyň bar. Oň şu hakyň içinde özüň oturyp bir çota gelýäň, ha, bu hepde ojra bolýar, aýda bojra bolýar, soňra-da beýtjek. Şu beýtjek diýip şu hesap edeniň şodur, şony düňderýändir-de, bolýan nädir? Hesap etme. Bir çota gelseň gelersiň, ýa Rabbi Alla diý, meň-ä elimden gelen şey malyma janyma bereket ber ýa Alla, bu-da meň hesabym ýa Alla, nesip et ýa Alla diýip, Özüne daýanmasaň, diňe hesabyňa daýansaň, başyşak bolýandyr. Şu zatlar sebäp bolýar maksat-myradymyza ýetmesizligimize. Hop. Başga sorag barmy? Allahym. Hop, wede Instagramda doganlar Sada Kemaljan. Başga kim musulman doganlar? Men ýan Kemaljan sen adyňa klik etdim. Instagram getirip durlar. Wede ýene de bir klik edeýin. Näle kem? Afiyet olsun telegramda nomeryňyzy bulak Ýaz göräýin. Ýazjakmy? Aýdaýynmy? Aýdaýynmy? Hawa sepleme. 911 Bagyşla, ýalňyşdym. Sepleme 98. Sepleme 98. 98. 911 965 83 93. 93. Näme ýazdyň? Näme ýazdyň Asypda? Goşmak 98 911 965 83 93. Berekella. Şondan gel aga inşallah bolýamy? Sag bol. Nesip bolsa. Inşallah. Şu bir Doga we okaýan şoň manysyny özümçe Hawa. bilýän şu dogrumyka aýdyp ber. Sen inşallah şu soraglaň bar-a telegramdan gel aga bolýamy? Telegram telegramdan gel aga. Hop. Başga sorag barmy? Ýok başga soragym ýok. Hop, Batyrjan, sen onda çyk onda, bu tada başga iki däne geljek diýip duran bar, olary getireýin. Tamam, tamam. Bolýar, Taňry ýalkasyn, ýüzüň ak bolsun. Tada-da musulman doganymyz diýipdir, bu ahun diýipdir, hemme zady haram diýýär, özi-de her näme gelse diýýär, iýýär diýipdir-da. Garagözüm, ahundan-da gowusy bar, telekesi bar. Bir zat diýseň gürleme boljak, näme diýeýin men saňa. Gel-de ýaşa-da gör, şerigata ters zadym bolsa aýt dogrulan inşallah. Ýaşamaz ýerden bir topar ahunlary görüp bar ýoguny bir ýaga sürme namartçylyk bir etýän inşallah. Garaşylaň sünnede bagyşla ha öz namysyny oňa muňa çekip beren ne bar. Biz hemme. Garaşsyz diýip gepläňizok, ynsap elden beremzok, ortada durýas bilýäňmi? Hijre ýani wala hem bolumsyzlyk etme. Muny gaty aýyp bolar. Hop. Hadi geljek bolan doganlarymyz başda bir göreýin TikTokdan gelibiljek bolsa inädekem 3 nefer başda haýsy kamyň başda şu etekiň gurmalymyka ýa depekiň gurmalymyka hak ýanmasyn hawa Defeki. Näme hem defekini guraýyn. Ha. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuhu. Musulman dogan gowmy? Şükür şükür alhamdulillah. Gowmy Ahun aga? Gowy gowy salamat bol. Sag otyňmy? Şükür Alla. Men bar başdaky da soňdaky men häzirçe ol üstünde ýöne bolýar. Sen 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 soňda. On sen men ony bilmedim. Yani defedäki soňky bolýan o bol. Boldy inşallah sen geldiň soraň aýdaga. Inşallah mundan beýläk ony aladasyny ederis. Eme şu düýnküde bar-a biriniň biri bar-a şu mysal üçin işan mysal üçin ak işan maňa ogul berdi. Otly adamlar şöý diýip aýtdy. Onsoň şo nähiliräk şo? Işan aga diri wagtynda ýanyna baranda ogul berip birenak. Näce ogul bermeli ol? Näce ogul bermeli saňa? Onsoň bar wesile bolýar diýdi-de, wesile. Göze wesile şo Ýusup pygamber diýdi, köýnegini dädesiniň gözüne sürt diýip, şo Kuranda bar diýdi-de, Ýusup pygamber şony dädesiniň gözüne çiledi diýdi, Ýakup pygamberiň diýdi. Şolam wesile diýdi. Ýa şo wesilemi şo ýa Ýusup pygamberiň mujizesymy? Ol-a pygamber. Sen şundan sora sen kim diý. Sen-de pygambermi diý şoňa. Wesile Kuranda bar zat. 35-nji aýat Sure-i Maidede Allah Taala Webtegu ileyhil wesile diýipdir. Wesile gürrüň ýok. Emma wesile diýenler näme? Bi ijma mufassirin tamam Kuran tefsiri açyklap düşündirende wesile iman emeli salyh diýýär. Ýani imanyň wesile edip bilýär. Wesile diýenleri Hudaýa sygynýan başda soňda ortada Hudaý saňa söýýän zady bar, şony arasana. Ýa Allah diýýär. Bu imanyň wesilesin goýaň. Ýa Allah, men saňa imanym bar, pygamberiňe imanym bar. Dogrular. Şuňa diýeli imany wesile etmeklik. Bu Kuranda geligli Rabbana ýa Rabbi Allah. Âmennâ biz iman getirdik. Fagfir lana günämizi bagyşla diýýär. Imanyň wesile etýär. Âmany wesile etmek ýa Rabbi Allah. Bir amal etdirdiň. Sen pygamberiňe salawat iberdiň. Bir ýetime men kömek etdim. Palan etdim. Ýa Allah şol işden razy bolsun diýip etdim. Men palan hajatyny dogrula. Wesile diýenleri awwal-ahyrynda Hudaýa sygynyp, ortada bir Hudaýdan söýýän zady bar. Şoňa wesile diýilýär. Iňki öwlüýalar, ölen adamlary çagyryp, ol hiç bir tefsirde, hiç bir ýerde wesile o jüre gelenak, o dogry däl asyl diýipdir şöyle. Emma baraýly indi ýaňky Ýusup aleýhissalamyň gürrüňine. Ol-de Kuran şo, inädeki gol okanda bar şoň, düşejede bar. Ikisi-de bir Kuran şoň. Harp-harp deňje gürrüň, ikisi hem des-deň bir zat. Onsoň şo bendeden sen sora. Men-ä Henefi mezhepli, sen-ä Henefi mezhep bolýaňmy? A sen ähli sünnetiň gürrüň, akydaň gürrüňi. Haýsy bir mufessir, haýsy bir Kurany açyklaýan şu Ýusup pygambaryň şu gürrüňinden, şu aýatdan seň şu aýtýan fetwaňy beripdir diýip şondan sora. Ebet tapyp başarmaz. Öz akyllaryna, öz pikirlerine gelen gürrüňi aýtýarlar. Hiç bir tefsirde beýle bir gürrüň ýok. Üçlenjende bolsa, akla gerek galsa bizde-de akyl bar. Mende sorajak zadym bar, akyl ýüzünden şu aýatdan, şu Ýusup aleýhissalam öz barahym ýaňky sure Ýusufda gelýär-da, şeýle-şeýle barahym ýänekem men iberen hakimi fe alqahu ala wajhi abi. Ha men ha ýa atamyň ýüzüne oklaň, fertedde basiran göz açdyrar diýipdir. Hop. Ýusup pygamber Kenanda, şo Müsürde ýaşap gezip ýer. Ol ene tarapda belli, Kenanda ýaşap gezip ýerler. Hop şu arada Ýusup pygamber 40 ýyl atasyndan habary ýok. Eger Ýusup pygamber diýerseň öwlüýalar çagyrýarlar habar bar diýip. Eger Ýusup pygamber pygamberligine şek ýok, hemme ýerden habar bolýan bolsa, näme atasyndan habary ýokdy 40 ýylda. Näme diýip 40 ýyla çenlim atasynyň gözüniň kör bolandan habary ýokdy. Doganlary gelip aýtdylar-da şoňa şeýle-şeýle dädemiz şeýle boldy diýip. Onam üçlenjende Ýusup pygamber aleyhissalam Pygamberler bir iş etýänler, mojeze, Allatagalaň emrini etýänler. O Ýusup pygamber ola mugjizesi. O da şo diriligindäki bar gürrüň. Dirini ölä mysal urmaň özi dogry däl. Pygamber bilen başga adamlaryň etýän işini şu suratyny mysal urmak dogry däl. O pygamber pygamber bolup ötüpdir. Allah Tagalaň emrini edipdir. Biz öwlüýalary çagyrmaklyga nirede Hudaý Tagalaň emri bar. O bu düýgi ýalňyş gardaş. Ýalňyş. Tamam. Sorag. Şu ýerde bir sany sorag bar eken okap beräýin. Okap bere hawa. Şu juma namazyň şertleri barada aýdyp beräýiň diýip sorapdyr biri. Juma namazyň Juma şertleri. namazyň şertleri. Gürrüň juma nirä düşýär diýip sorajak bolýar-da. Juma nirä düşýärliginiň hakynda Hanefi mezhepde iki däne kowul bar. Hatda şoň birine. Biri näme? Şäher bolmaly. Şol patyşa musulman bolmaly. Bütin Allah Tagala şerigatyň hökümini hemme ýörip duran bolmaly. Şiporn bolmaly. Patyşaň ýa diken adamsy bolmaly. Hökümet yslamyňky bolmaly, yslamda ýörip duran bolmaly. Bir kowul şu. O bir kowul ýok. Patyşaň gürrüňi ýok. Ulakan şäher bolmaly, ýa bagsa şäher bolmaly, ýa ulakan oba ki bütin milletiň gerek zat tapylyp dur şäher ýalak, şon ýalak bolmaly. Oşa suratynda obanda ulakan metjidinde adamlar üýşse, sygmajak bolsa, şo zat jumga düşýär diýýär. Kiçijik obaň gürrüňi däl-de, ulakan obaň gürrüňi. Biziň şol Ýolmasar ýaly bir obamyz bar, içinde hemme zat bar diýen ýaly. Şähere gitmäniň önünde köp zatlar şo zat tapylýar. Oşoň suratynda fetwa dişi ikilenje. Şäher ýa ulakan oba ýeke şäheriň hökmünde bütin milletiň gerek zady umumy suratynda tapylyp duran zat. Obaň ulakan metjidine baranda adamlar sygmajak bolsa, şonda ejaza bar, şo zady jyň okaýmak. Fetwa da şuňa berip. Ýene bir sorag beripdir Essalamu aleýkum Ahun aga. Öz oglunyň garyndaşyna ogullyk edip bermek barada şariatda näme aýdylýar diýýär. Hawa sorag birine ogullyk ýa Hawa ogullyk ýa gyzlyk bermegiň hakynda awala bir söýgüli zat däl. Dogry zat däl. Gawy zat däl bermekligiň özi. Bula bir gürrüň. Şon köp berelde bar şol ökünip berelde. Yzyndan soň kän gürrüň döreýär. Beräýjek-de bolsaň, alaýjak-da bolsaň, üç däne şerti bar. Birlenjiden şerti, şol oglan bilen arada ene-ata süýt-da, süýt, süýt emdirip şony mährem etmeli. Erteki gün ol mährem bolmasa, şo zamana aňyrdan gyz alyp gelipdirler-de, gyz ulalsa, Ol adamsyna nämährem bolýar. Oglan ulalsa, oglan alypdyrlar, oglanjyk, erkeje oglan ulalsa, balyga bolsa näneligine namährem bolýar. Ozam şony şoň enesine, bagşyň hulasyň bir zadyny emdirip, şoň süýtleş dogan edip şu suratynda şo mähremligini dogrulamaly. Ikilenjende şol ogluny aldamaly däl. Dogrujasyny aýtmaly. Sen palanyň ogly, palanyň gyzy. Biz-de seni şorum saklap ýatyp, dogrusyny aýtmaly. Iliň arasynda-da dogruny şony şu öz dogry atalarynyň, dädeleriniň adyna çagyrmaly. Ýalandan palany, palany däde diýip oglany aldamaly däl. Oňa däde diýse, muňa-da dädejan bir pagsyrak bir zat suratynda şu suratyny aýtmaly. Onsoň biziň şo ýolma taýpamyzda bir tertip bar. Biz dädemize däde diýse ata diýýäňiz näme oňa? Ýa kaka diýýäňiz hawa. Biz dädä däde diýýäs. Oň başy ýolma taýpasy ola halamyz bar, oňa Gafur däde, Işan däde, falan däde diýýäs-de. Sylag etýäs-de. O-da şo dogrusynda öz asly dädesine däde diýmeli, asly nänesine näne diýmeli, belki-de başga at bilen çagyrsa ýa o zat bilen çagyrsa aýby ýok. Üçlenjende şol oglan şo öz nänelerine, dädelerine miras almaýar. Şol erteki gün enesi ýagny näneler dädeler aýrylýar-da, şolardan miras ýetmeýär. Şoňa elbetde bärde özleri şu oglanyň adyna näme etjek bolsalar, ol öz ygtyýarlary. Şol suratda ejaza bar. Bu tada biri bir zat sorapdyr. Tada bir, tada bir bir men şony jogap bereýin. Bir musulman doganymyň soragy şu ki, namazy hiç wagtda ätmeresim gelenok. Näme etmeli diýipdir-de. We-de Men mesal uraýyn, mesal uraýyn. Şi ýoluň ugrunda, ýoluň ugrunda bir ulakan ýylan bar diýip habar berilse. Bolsam, habar-da çyn habar bolsa, hiç wagtda bir adam şo ýoldan awala geçmez, geçse-de gorka-gorka geçer. Ulakan ýylan bar, gabatda bokup ýatýar, birdenem çykaýýar. Häzir geçip dur-ha, ýöne çykaýýar, gorkýarlar. Bir adam namazyna, dinine, diýanatyna gaýym boljak bolsa, ynamyna zähmet çekmeli. Imanyna zähmet çekmeli. Imanyny dogrulamaly. Iman dogrulajak-da bolsaň, üç iş etmeli. Üç iş etmeli. Azyndan üç iş etmeli. Bir, doga etmeli. Ýa Alla maňa towfyk ber, maňa asan et, özüň beş wagt namazyma, dinime, diýanatyma gaýym dön ýa Rabbi, özüne sygyn. Bir. Ikilenjende, dindar adamlar bilen gez. Namazy dehretli, şerigat ugurda bolup bilen adamlar bilen gez. Şolaň imanyndan saňa siňýär. Ýüregindäki nurdan saňa siňýändir. Üçlenjiden, günäkärler bilen gezme. Günäkär diýeniň binamaz bilen gezme. Metjide barmaýan bilen gezme. Salam aleýkum we aleýkum esselam bolsun. Şu üç iş etseň inşallah Taala şoň bereketine günbe-gün kuwwatlanarsyň. Ozam şu arada ýöne heniz taýakda sençe ýumruk boljakda bolsa Ýutubymda 53-lenji 54-lenji papka puşada Aparatda-da şol üçlenji, dördünji, bäşinji puşalarda imana kuwwat berýän gürrüňler bardyr. Şol imanyň gürrüňi imana kuwwat berýär. O bir has gürrüňler. Şo gürrüňlere gulak asylsa inşallah taala köpden köp peýda bolar. Jan musulman dogan sen aýda. Sesim barýarmy? Şu ýerde Ýene bir sorag bolupdyr dagy onuň. Hany Tagsyr aga diý. Gelipdi gowy. Tagsyr aga diý, ite ukol urup öldürmek nähili diý. Näme diýipdir? Diýen soraga beripdir oň. Näme diýipdir? Ite ukol urup Tagsyr aga diý, ite ite ukol urup öldürmek nähili diý. Mysal üçin bir iti öldürjek bolsa şoňa ukol urup öldürmek diýýär-de, janyny almak. Okol diýip siz näme şol oka diýýäňiz? Tüfeň aýtýaňyz. Ýa sanjym bolýar ýa sanjym. Ýok, sanjym, sanjym edilýär, sanjym. Şeýle. Weli dykgat ediň, Pygamberimiziň şerigat boýunça Şeýle bilen. Ha, düşünişdik. Şerigat boýunça Pygamberimiziň dessury şi, heýwany öldürmeli bolsa, şony gawlyk bilen öldürmeli. Yza çekmesin kän. Haýsy bir suratynda Amany mal-gara öldürende pyçagyňyzy kesgir ediň diýýär. Pyçagy diýýär, heýwanyň gözüniň öňüne çalma diýýär pygamberimiz. Gawulyk bilen janyny alsyn. Hom it öldürmeli bolsa, it öldürmeklikde itiň iki ýerine uramaly. Birçe tarapda ursaň bolýar, edafa-da urmak gerek däl. Birä şu gulagynyň düýbi bardyr, iti urjak, öldürjek bolsaňyz. Birä şu gulagynyň düýbüne bir tarap tokmak bilen ýapsaň, bir-de dow burnunyň üstüne ursaň, It eglemenjek ölýändir. Ol hol sanjy ýan bu zatla dogry däl. Gaty heýwana yza düşýär, o dogry däl. Şu ýerde ýene bir sorag beripdir. Essalamu aleýkum. Ertir namazda jemagat parz namazy okap duran bolsa, jemagata goşulyp parzdan soň sünneti okasaň bolýarmy diýipdir. Hawa-da, ertir namaza ýetişip barýar-da jemagata. Hawa, hawa. Ertir namaza barýar, barsa ymama parz okyp dur. Baryp parzy okyp, ymam bilen soňram sünnet okyp bolýarmy? Bolmaýar. Parzyňdan soňram sünnet okymaklyk dogry däl. O sünnetiň diňe galypdyr. Elbetde, sen metjide geleňde ymam parz okyp dur. Sen ymam salam bermezinden öwünçe iki rekatyň ýeňiljek, jaýylja okyp-da tökedip biljek bolsaň, metjidiň gawsy daşynda, bolmasa bir çetinde şu ymam salam bermezden öňçe okyp biljegiňi bilseň, şo towsuna okyp-da gelip ymama goşulmaly. Ýok, gelipdirsiň ymamyň niredeligini-de bileňak, şaý ikilenji rekedi bolsa. Okysaň ýetişjeňi belli-dä, gelip uýduň ymama, okydyňmy hawa, yzyndan sünnetiň kazasy ýok diňe eden kemçiligiňe istigfar toba etmeklik gerek. Bu tada bir ýene-de bir sorag bar, ärze dijital diýipdir-de, ýagşy ärzler bar bitkoin şuňa meňzeş zatlary işlemeklik dogrymy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň özä bitkoinler hakynda, bitkoin koinler umumy suratynda aňyrsynda döwletler muňa poştwana arka duranak. Onsoň şu taýdan biziň ussatlarymyzyň zadyň takygy bitkoin başdan aýak dogry däl. Umumy suratynda ärziň hakynda ummaty yslamda ulakan-ulakan muftiler dogry däl diýip durlar. Belli-belli dogry diýenler-de bar. Onsoň şu dogry diýenleriň şaraýatlary näme? Arkada bir belli döwlet bolsun, belli bir ýeri bolsun, ýazgy-bozgusy bolsun. Şu suratynda aljak bolsaň alyp başarýaň, berjek bolsaň berip başarýaň. Şeýle bir düzgün bolsa, şoňa-da ejaza bereli bar. Sen soraň bolsa aýda. Soragym şu göz dil barada-da, göz degmek hakdyr diýýär Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Şu gözden dilden goranmak barada şu Eýranly ahunlaryň bir diýen wagtynda eşidip gördüm-de. Göz monjuk dakmaly başga zat bilen düşer ýaly ýogsa arasy dakmaly diýýär ýene başga dagdan dakmaly diýýär şoňa zatlar nähili? Göze göz degmekligiň haklygynda gürrüň ýok. Göz degmeklik bir zat eke Kuranda-da gelipdir, pygamberimiz hadysynda aýdypdyr. Kuranda gelen ýeri Hezreti Ýusup aleýhissalamyň surasynda, Kuranda sure Ýusufda gelýär. Ýakup aleýhissalam şu oglanlaryny Misra garşy iberende, Ýa beniýe, eý meniň oglanlarym, la tedhulu min babin wahid wedhulu min abwabin mutafarrika, hemmejeňiz bir gapydan girmäň diýipdir-de, bölek-bölek giriň, oglanlar owadan, imanly, zähretli, namazly, selleli, sakgally, oň göz degamasyn diýip gorkupdyr diýýär-de, şo taýdan. Ozam, Pygamberimiziň ýaňky aýdan gürrüňi, o-da El-aýnu hakkun, Pygamber Muhammet göz degmeklik hak, şeýle bir gudrat bar şonda, Pygamberimiziň aýdan zady, ki erkek adamy göre salar, bogaz diýen gazana salar, öldürer diýipdir ýaly. Hatda bir hadysda gelýär ki, ýani meň ummatymda köp ölümler şu göz degmeden diýen gürrüňde gelýär. Indi şu göz degmäň öňüne geçmekligiň hakynda näme etmeli? Näme etmekligiň hakyny Pygamberimiz öwredipdir, Falak bar, Okaýarsyň Nas bar okaýarsyň öz suratyny alyp okyp çüflemeklik bar. Şu Aýatul Kürsini okaýarsyň Bismillahillezî lâ yedurru. Şunuň bilen muhtelif dogalar Pygamber öwredipdir. Şu zatlary edip-de özüňi goraga, Allatagalaň goragyna salmaklyk gerek. Ganly beýinli alajaň gürrüňi, gözbaşyň gürrüňi, monjuň gürrüňi, dadranyň gürrüňi. Bi Pygamberimiziň wagtynda şu nahy bar, nahy. Nahyny Gözden dilden diýip dakýarlar eşiklerini onda kim kafyrlar şu monjuk şuňa meňzeş zatlary şola şo zamana dakarlar müşrikler osam şuň hakynda fetwa bar reddul muhtarda-da gelýär şo suratynda ýaňky Hidaýaň dördünji jildiniň Faslun fil lubs kawluhu er-rekim şutada gelýär Allama Lekmi rahmetullahi aleý şo nahy dakynmaklyk şuňa meňzeş mohra aňry monjuk tonjuk hemme şoň bir başyna şuňa girýär Şolary dakynmaklyk kofr, ullakan günäkärçilik diýipdir. Men ýüregim dogry, niýetim dogry diýip-de dakynýan adamlar, gardaş, şeýle sen niýetiň bilen işi ýok, ol bir ýerde ýeke günä bolýar. Sen şol biriň enesine sögseň, men seni gawarýan diýse, kabul etmez ahym. Kim diýse sen eneňe sögüpdi, onsoň meni gawarýan diýip, palanjan. Sen edip duran işi ters. Ýüregiňden kimiň habary bar? Ýüregiňdäki etibar ýok, habary bolan mende. Allatagala başga habaryny ýok, bilýäň. Oň şu taýda oň hakynda ýalňyş boldy. O zatlar kafyrçylykda barmyşdyk, kafyrçylykda edilýärmişdik. Biz doga aldyk. Hudaýdan, pygamberden habarly ahun ulamalar eki şerigata görä hawa, şondan doga aldyk. Şaşagyndan Muşa mesjide geldim, üç tane parçada dola, hawatda ak nah bilen ýa gara nah bilen dak, alaja bilen dakma ýaly. Şu suratynda ejaza bar, galanlar dogry däl. Bu tada bi Kemal jan, gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Men Hudaýdan isleýän ştak gelipdir. Bolýaňa bu gapdaldan gürrüň et doldura. Sen o tada narak Bolýan biz adam dämi palan gardaş sen men gözüň sürmesi geçirenak men näme diýin. Şu men seni iki tarap üç tarap adyňa hak edip näme basdym ine o da bu da ýene bir sapar. Gelse men hudaýdan sen kim alsaň gümän üç gezek gel asyň gerek ýöne göreýin şu gezek adyň gitdi han göre senem han. Göreýin ýa. Bir göreýin şu gelebilýärmi şu musulman biri. He? Aýdar. Ýa jemagata ýetişende diýen soňky rekagata ýetişseň diýdi, jemagatyň iň soňky rekagatynda jemagatyň sogabyny alyp bilenok diýdiler, şo nähili diýýär. Howada ol kep ýalňyş kep. Bir adam jemagatyň sogabyny aljak bolsa, iki däne sogap bar jemagata gelmeklikde. Bir bar tekbir tährimäň sogaby, bir bar jemagatyň sogaby. Tekbir tährime şol Allahu ekber diýip başlaýar. Şu ymam bilen bileje Allahu Ekber diýmeklikde bir has fazylat bar. Indi şu tekbir tälimäň haýsy indi şu diňe şu ymamyň ijanyny aýtmakdan beter gawy. Soramda Umullamany indi şol merahan aýtdy. Rükuden öňçäde ýetişse tekbir tälime ýetişse bolýar diýenler-de bar. O tekbir tälimäň gürrüňi. Jamaatyň gürrüňi. Bir adam öýünden gaýtdy, jamaata ýetişjek diýip gaýtýar, gelende külen okyp bolupdyrlar. Bir reket ýetseke ýüze ýetişdirdi andi. Külen okyp bolupdyrlar. Şonda-da Hudaý Taala şol adama jamatyň sogabyny berýär. Dogry, dogry. Eme şu düýnküde bar, bir efirde Kuran sürpajetini okatda biri şonda ýaňky Guýurdakylara, ürküden adamlara sen hiç zat eşitdirilmersiň diýip şo aýaty okatda menem haýsy süräň haýsy aýat diýsem yzyna ýazmadyda şol şoň ýaly barmy şunda. Ha Kuranda sure Rumda da gelýändir şu seň aýdýan gürrüň we galyben sure Ahzabda da gelýändir. Ki o taýda Allah tebarek we taala inneke la tusmi'ul mauta Eý Muhammed Mustafa sen ölüleri eşitdirip bilmersiň. We ma ente bimusmi'in men fil kubur Eý Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam sen gabyrdaky ýatan adamlary eşitdirip başarmarsyň diýip ol açyk Kuranyň şoparyň geregidi. Elbetde şu taýda ylmy taýdan bir gürrüň bar. Hudaý Teala pygamberimize sen eşitdirip başarmarsyň diýipdir. Emma şu aýatyň öň ýan zadynda innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah Teala halanyny eşitdirer. We ma ente sen eşitdirip başarmarsyň diýipdir. Ozam şu aýatlaryň üstüne o tarapdan hadyslar bar. Eşitýär diýen hadyslar bar. Şu aýat hadyslaryň arasynda ulamalar gürrüň edip, öli eşitýär diýen-de bar, eşitmeýär diýen-de bar. Bu dawada gabryň düýbündäki gürrüň. Daşdan pygamberimiz eşidenak, hiç kim hiç öli eşidenak. Dawa gabryň düýbüniň gürrüňi. Onuň Kuranda gelen zat ýanynda bar. Ýanynda. Kuranda gelen zat innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah halanyny eşitdirjek. Emma sen Muhammed bolsa eşitdirip başarjakkä diýen gürrüň bar. Kuranda öli eşitmeýär diýen gürrüň ýok. Ne? Gabryň ýakynynda öli eşitmeýär diýen gürrüň ýok. Sen eşitdirip başarmarsyň diýen gürrüň bar. Oň şu taýdan çok bolýan bu bir etigady gürrüň de däl. Sen öli eşitýär diýende de diýmäňde munda sogap-da ýok, günä-de ýok. Iki tarapda-da ulamalar bar. Hanefi mezhebiň ulamalarynda-da öli eşitýär diýen-de bar gabryň ýanyndan, eşitmeýär diýen-de bar. Ha Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Hulasatul Fetawanyň gapdalynda Mejmuatul Fetawa bar, şoň 334-nji sepesinde şuň üstünde gürrüň edip, iki tarapda ulamalar bar diýýär. Ýöne şu zamanda diýýär, fetwa berseň diýýär, şu öli eşitmeýär diýmek gowy diýipdir. Näme diýip? Öli eşitýär diýende baryp gabyrdan diläp ýatanlar bar. Gabyrda baryp maňa doga et diýip ýatanlar bar. Bula şerigat boýunça dogry däl. Öli eşitýär diýen adama mübarek bolsun gabryň düýbünde ýöne. Öli eşitmeýär diýen adam o-da mübarek bolsun. Iki tarapda delil bar. Bular bir oklaşyp bir çatyşar ýaly gürrüň däl. Dogry. Ne, ýene bir sorag bolupdyr. Agam diýen Nemrut nähili öldürilenligi barada aýdyp beräý diýen. Nemrut. Gara Buran pygamberi oda ýakjak bolan patyşa. Hawa, Nemrudyň hakynda elbetde bir uzak gürrüň-da, Sure-i Bakarada şol tagryban 258-nji aýat, 59-njy aýat Sure-i Bakarada şol dünýe boýunça patyşa bolan adam, onsoň şo sada Hezreti Ybraýym aleyhisselam wagtynda şol bamyşdyk, Allah tebarek we taala şoň ýanyna şony iberýär. Onsoň Hezreti Ybraýym aleyhisselam şoň ýanyna baryp, oň şu surata elem tara ilellezi hajja Ibrahim aýa görmediňmi ol adamy ki Ibrahim pygamber bilen jedelleşdi. Fi Rabbi öz Rabbiniň hakynda Ondan şonda Hazreti Ibrahim sen garşy durýar da. Elem tara ilellezi hajja Ibrahim fi Rabbihi en atahullahu mulk. Allah da şoňa patyşalyk beripdir. Mesripdir. Özi men Hudaý diýipdir. Iz kale lehu Ibrahim İbrahim sen şona aňa diýýär da Rabbiyellezi yuhyi we yumit meniň Rabbim Allah ol zaty ki jan berýär, jan alýar diýýär. O kafir da kale ene uhyi we umit Meni jan alýan, jan berýän. Näpar öldürmeli bir adam bar, şuny azat ediň diýip, şo suratynda ondan soňra öldürmelilerini bar hem öldürmelini azat ediň diýip, öldürmelilerini öldüren şol men muny başarýan. Ol Ybraýym aleyhisselam şony gürrüňi üýtgedip, şeýle şeýle meniň Rabbym Allah ol zat ki güni ýokardan dogurýar, sen başarsaň aşakdan dogur diýýär. Şo suratynda mat-i mebhut bolup, jogap berip bilmän, il arasynda ryswa bolup, soňram-da Hudaý tebarek we taala şolaryň başyna ulakan bir belalary inderip, çybynlary başlaryna töňkäp, Külli ýurtlary şol dargaýar olaň. O şol Nemrudyň öz burnundan bir paýtyk çybyn girip maňzyny iýip ahyry o-da şo suratynda betbagt bolup biçäre ölüp gitýär. Hawa şeýle. Dogry dogry. Ýene bir sorag bar şu wagt Nahun aga metjitde azan ses ýazgy goýberilseler şol azan bilen namaz okap bolýarmy diýende ýazgy ses bolýar-da ol bir zat ýazyrylyp Ýöne aýdylmaýar, şol öň aýdylan ses bolýar-da soň. Hamana mobaýldan, mobaýldan zatdan azan çekdirýärler. Bu dogry, dogry däl. Şerigat boýunça azany adam çekmeli, oturysynda dogry däl. Dogry. Ýa sorag berenler barmy? Jogap berdiň soragyna ýa Nemrudyň öldürilişi barada soň ýene beýleki sorag hemmesi Allah razy bolsun diýip ýazypdyrlar saňa Argun aga. Amin. Bi Nemrudyň hakynda aýratyn gürrüň bardyr. Eger ýekeliginden. gelseňiz, ony men bar, Telegramdan gelseňiz iberip başarýan. Nemrudyň hakynda has beren gürrüňlem bar. Hawa. Bärde başga sorag ýok. Sorag bolsa ýazyň okap bereýin mejbur. Hop. Sen onda Ştada Kemaljan gözüňe döneýin Türkiýede geplemän sag-aman gezediň. Pule Karýaby. Pule Çenç. Hopda Kemaljan bir zat sorapdyr-da. Eger Kemaljan soragyňy dogry düşünsem, Näme Ki pul bar ortada Türkiýede gezipýäň. Biz Eýranda gezipýäs. Oňşa sen mana hem Türkiýeden bärik pul iberýärsiň. Şu taýda hakky zähmet diýip bir zat alyp galýarlar. Munda bir aýyp ýok. Yani puluň üstünden pul işleýär diýip şeker alyp bermeli. Puluň üstünden seňe bir iş edip berýär, şu iş etýäniň şu suratynda bar ahy näme etýär? Senden hakyny alýar da, onda bir aýyp ýok. Hop, başga bir sorag bar. Tadremi gözläýin. Sada başga has bir görnüp duran sorag. Şu ýerde ýere biri ýaňy sorag sorag Muhammadyň diýip ýazdyrlar biri näme sorag bolsa Okap ber. Okap ber. Nol nol. Başlanýar. Eýne şu ýerde biri ýazypdyr, Nahum aga agyr günä iş etdim diý. Diňe özüme zyýan etdim diý. Utanýan diý. Allaň öňünde nädip toba etsem kabul bolar diý. Musulman doganymyzyň ýürek sözi günä edipdir, gaty ulakan günä diýip har sorasynda utanýan Hudaýdan toba etmeklige diýýär-de. Bi dogruja şeýtanyň ara salýan weswesesi bi. Ki Kuranda gelýär, Innehu la yeýesu min rauhillahi illel kawmul kafirun. Allatanyň rahmatyndan diňe kafirler naumytdyr diýýär. Imanly adam her näce bolsun, hadysda-da gelýär, Pygamber Allatanyň özi aýdypdyr, bendem dünýäni dolduryp günä bilen gelse diýipdir, Toba etse diýipdir, meni Allah rahmatym bilen oňa garşy diýipdir-de. Onça taýdan haýsy bir günä eden bolsak, şoňa azyndan az, eger biz bilen Hudaýyň arasyndaky günä bolsa, üç zat etmeli. Eger hakkunnas bolsa, onda tölemeli. Ýürekden eden işiňe gynanyp, oturyp-da ýa Rabbi Alla meni bagyşla diýip ýalbaryp, öwürläp etjekýä diýip-de Hudaýa söz berseň, ine-ine bu boldy kamyl toba, hakkunnas bolsa başga bir adamyň hakynda zulum edipdirsiň, bir zat edipdirsiň, o bolsa onda razy etmeli. Elbetde, nauzubilla bir adam bir zenany bilen zyna edipdir, bir zat edipdir, gidip ony razy etmeli diýen gürrüň ýok. Ol bolmaly zat bolupdyr, ony Hudaýa tabşyrmaly, Allatagala sygynmaly ki, ertir kyýamat meni ryswa etme diýip. Bu fetwada gelen zat, başdaki bir maldyr, ýene bir zadydyr, O abraýdyr, olardan bagyşla diýip üstesine hakyny ödemeklik gerek. Onsoň şo taýdan mana tobadan hiç wagtda öwrän çekmeli däl. Toba edip dursaň halysana, soňram ýene-de öwrüläp günä edaýaň. Ýene namyt bolmaly däl. Öwrüläp-öwrüläp toba edip-de Hudaý tarap dolanmaklyk gerek inşallah. Dogry dogry indi şu ýerde ýaňky soragymy okamagyň men oglanyň soragyny gapyran alsaň ene. Hawa. Öwlüýalar çagyrýan adamlaryň yzynda namaz okap bolarmy diýen. Mysal üçin ýaňky ýaly öwlüýalar göni çagyrýan adamlary bar-da özüniň Kuran suwatly. Şoň yzynda durup namaz okap bolýarmy diýen. Hawa-da sorag öwlüýalar çagyrýan adamlaň yzynda namaz okyp bolýarmy ýa bolmaýarmy? Dykgat ediň özä türkmen ilaty Bizde gezip ýa çagyrýanlaň täwil etýänleri bar, täwil etmeýänleri bar. Täwil diýenler ýorýanlar bar-da. Onuň üçin şol aslyndaky bir agyda dogry däl. Oň gürrüňi ýok. Ýöne bir ýorgudy bar bolsa, hamana pygamber hemişe hazyr-nazyr diýip duran bolsa, şol adam ýene namaz okamak dogry. Her öwlüýa her ýerden çagyr aga, özi eşidip dur diýse, ol adamyň indi namaz dogrudy. Elbetde, şu etýän bir fasyt agydasyny Hudaýa söýäp täwil etýär, perişdeler bar, perişdelere ýetirýär. Pygamber Hudaý Tagalaň izni eradasy hazyr nazyr şol täwil etýärler-de, şu täwil bolanlygy derekli Başda arassa metjit bar bolsa, bul adamlaryň indi namaz okymaň. Gidiň arassa ýerde okyň. Başda arassa metjit ýokmy onda, onda şol adamlaryň yzynda namaz okypda metjitden galmaslygy gerek. Dogry agam Allah razy bolsun. Ine şu ýerde ýene bir sorag beripdir. Dinde zorlama barmy diýýär. Dine geçirmek barada diýýär. Eger ýok bolsa Hezreti Aly gylyç bilen Eýrany boýun egdirdi diýýär. Weli musulman doganymyzyň soragy dinde zorlama barmy? Dinde zorlamak ýok. Näme hakynda? Adamlary dine getirmeklikde zorlama ýok. Adamlar dine gelenden soňram zorlamak bar. Kuranda gelen zat la ikraha fid din dini kabul etmeklikde, dini boýun aldyrmaklykda mejburçylyk ýok diýýär. Hiç bir adamy zorlap musulman etmeklik dogry däl. Musulmançylykdan aýtmaly, diýmeli, kabul bolup görkezmeli, tebliğ etmeli, dawat bermeli. Yslama garşy kabul etse etdi, etmese zor ýok. Emma kabul edenden soňram hetmi namaz okymaly. Şol la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah ygrar edipdir, meň ilahym, meň mabudym, meň başlygym, meniň fermanrawam, meniň höküm berýänim Allah, nefsim dä, halk dä diýip Hudaýa görä boljak, Muhammedur Resulullah şoň pygamberi, aleyhisselam, şoňa görä bolmaklyk dige baýat namaz okymaly, baýat araza tutmaly, baýat zekat bermeli, baýat hijap etmeli. Etmeseň näme? Etmeseň sende bir Munafyk sypat adam bolýar Hudaý saklasyn. Emma bi ikilenji gürrüň ki Hazreti Aly bolsun ýa başga adamlar bolsun gelip Irany zorlap musulman etdi diýen gürrüň awala bu kefeden Hazreti Ali hakynda aýtmaň dogry däl. Şon Hazreti Ali radiyallahu anh wagtynda içer dahyly içer uruş bolýar. Hazreti Ali radiyallahu anh wagtynda ummat islamda bir garşy ýerde fetih bolup açyklananak, ýurt açylanak. Onuň Hezreti Ali hakynda hem aýtýan kemiň ýalňyş. Hezreti Ali wagtynda üç däne jeň bolupdyr. Seffeýn bolýar, Nehrewan bolýar we ýene-de bir jeň bar, Jemel bolýar. Bu-da hemmesi musulmanlaryň öz arasyndaky gürrüň. Bu kemiň ýalňyş. Elbetde muny Hezreti Omaryň hakynda aýtjak bolsaň, zadyň hakynda aýtjak bolsaň, ki olar Iranyň, Rumyň zadyň musulman bolmaklygynyň hakynda. Eger oň hakynda sen geplejek bolsaň, sen taryhdan Habaryň ýok bolup aýtýaň bu aýtýan kelimäňi. Ol öňräjik o bir ýaňky ady näme etdi oň? Türkmenistançy Merdan Muhammedowa men şuň hakynda jogap berdim. YouTube-da-da bardyr Merdan Muhammedowyňky, şo suratynda Telegramda-da bar, gerek bolsa men ibereýin. Taryh boýunça yslam hiç wagt Da zorlap adamlary musulman edýär. Her kim bir kebe aýtýar, ýalňyşyp aýtýar. Dogry däl. Hawa. Dogry, dogry. Şo Halid ibn Welid bar Allahyň gylyjy, şol gatnaşanmy şoňa? Hawa, hawa. Hazreti Halid Irana-da gelen, Hazreti Halid Demeşk, şu wagt Suriýa diýilýär, o wakany feth etmeklige Beýtul Mukaddese hemmesine gatnaşan. Şo Omar ibn Hattabyň nemesi bar-da serial kinosy, şonda gördüm da men, ýöne Hezreti Alyň o ýere gelen ýeri ýok-da şonda. Ýok, ýok, o gürrüň ýok. O gürrüň ýalňyş. Ine şu ýerde ýene bir aýal maşgala aýal doganymyz sorapdyr, aýal maşgala namazy joraply okamalymy ýa jorapsyzmy diýip. Hawa, dogrusy joraply okamaly. Şonuň topugyny görmekligiň mümkinçiligi bar. Dogrusy şoň joraply okamaly. Bar bolup joraby geýmän durmagyň geýsin. Sag boluň. Ine, ýene biri sorapdyr, Ahun aga Hanafi mezhebini öwrenmek üçin haýsy kitaplary okasaň bolarka diýýär. Haýsy has ynamdar diýýär-de. Hawa, Hanefi mezhepde has ynamdar kitaplary okamaklyk fykha gezek galsa, fykyň ýeňiljege Fykhy Muýesser bar. Oň hakynda men hem 115 jelesede ders berdim. Telegramda aýratyn bir öz bir kanaly bar. Şony men iberip başararyn. Ondan bärde Reddul Muhtar bar. Şo suratynda Fetawaýy Gazyhan ýa şo Tatarhaniýe bar. Ine iňki gawsy näme? Gawsy şi fetwa kitaplar bar-da. Ine wede şu wagt şi ýanynda Fetwa kitap bar. Şu Mehmudul Fetawa şi. Darul Eftaý Zahidan şi Hanefi mezhep boýunça soralan zatlara jogap beripdir. Ozal bular mufti adamlar. Ençeme ýyllar Darul Eftada gezen adamlar. Özleri-de aňyrdan-da muftileň elinde okaýan adamlar. Şu zamanda iňki arassasy şu kitaplaň Eger Türkmenistança hatyna gynansak-da ýok. Arapça-da tapmak kyn. Urdu bilen bile parsy arassa seňki gawusy şo. Şulardan yzarlamakdyr. Çünki görseň kitaplar uzak gürrüň aýtýa, näme-nälerini bilmän galýarsyň. Emma gawusy, gawusyň gawusy şular-da. Ondan bärde-de iman akyda gerek galsa-da şol akyda tahawy şu wagt bar ahym şol açyklanan bar ahym araby şerhi bar. O-da gerek bolsa men iberip başarýan şu torsdan. Hawa. Dogry. Aldy bir sorapdyr Mälik Azdar kim bolan diýýär. Hezreti Muawiýe öldürdimi diýýär. Malik Eşteriň hakynda bir açyklama bir uzak bir çuňňur ylmym ýok. Hezreti Ali razyýallahu anhuň wagtyndaky adam ol Kufe, Bagdat. Şo wakanyň adamsy muň gabryny gelip Türkmenistandan çykarypdyrlar, oň nähili ta çykan men muň hakynda ylmym ýok, bilemak dogrusy. Ýene bir şu ýerde sorag sorapdyrlar, salam diýe, çilim çekenine täret pozulýarmy diýe, sag boluň diýe. Ýok, çilim çekeňde täret pozulmaýar. Täze musulman dogan bir zat sorapdyr, Bädi namazy farz, farz namazyndan soňram sünnet namaýat handan, der namaz sop jariýes, namaz haýnige, bädi namaz farz, bädi namaz sünnet. Garagözüm düşünişmedim aýtýanyňa. Bir hormatjyk edip ýazypdyrsyň, bädi namazy farz sop, farz sop, sünnet namaýat handan, der namaz sop jariýes, namaz haýnige, bädi namaz farz, bädi namaz sünnet. Garagöz düşünişmedim. Ýöne aýtýanyňa bagyşla weli. Nur däde, Waleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh. Kommentleri hawa okaýyn bolýa okaýyn. Biraz okaýyn. Hawa Türkmenistan näsden sorag bar. Sada musulman dogan biri şerigatdan, tarykatdan, hakykatdan gürrüň et diýipdir-da. Öze şerigat, tarykat, hakykat üçüsi bir zat. Aýry bir zat däl. Şerigat diýen Leri hamana dehret kylmak, sakgal goýmak, ýa şoňa soň salam bermek, şoňa soň namaz okymak, şoňa şerigat diýilýär. Tarykat diýip näme diýilýär? Tarykat diýip şu ýaňky aýdan şerigatyň ugruny Hudaý üçin etmekligi, yhlasy, gururdan, tekepburdan gaçmaklygy, şöhret islegine gaçmaklygy öwrenmeklik. Ýani şu şerigat edip duran amallaňy Hudaý üçin etmekligi öwrenmeklik. Hom şerigat, tarykat, hakykat diýerler näme? Hakykat diýerler şu ýüregiňe gelýän wesweseleri zatlary ýa iman yhlasyň arahatlyk bilen ýüregiňde jaýlaşypda arahat amallaň yhlasy edip bilýän bolsaň sen hakykata ýeten adam, ýok weswese bolupda amalyň yhlasy etjek bolanda şeýtan nefsiň ara gürrüň salýan bolsa sen heniz şu tarykatda gezip bilen adam. Aýratyn bir zat däl ki, muny bir-birini aýry görer ýaly. Şerigat, tarykat, hakykat üçüsi-de bir zat hakykatynda. Ýöne her haýsynyň derdi fark etýär. We her musulman hem şulardan habarly bolmaklyk gerek. Şerigat dähretde kylmaly, namaz okymaly, araza tutmaly, sakgal goýbermeli, hejap raýat etmeli, ýene bir zat etmeli. Şu şerigatyň ençeme hökümleri bar. Şo Hedaýa diýen kitabymyz bar. Fakat şerigatdan gürrüň bar. Ýöne şerigatyň zahyryndan gürrüň bar. Tarykat diýenler näme? Yhlasyň gürrüňi, niýetiň gürrüňi, edebiň gürrüňi, hormatyň gürrüňi, kibirden gaçmaly, gururdan gaçmaly, bahyçlykdan gaçmaly, içeri ýagdaýyň dogrulanýan, dogrulaýan ylym bar. Şol ugurda-da mahsus ulamalar bar. Bu-da hakykatda näme ýaňky aýdanym, bir makam derejä baran adam şo suratynda şuny ulamalar düşündirmeden çürim taksim edipdirler. Sada bir aýratyn ýok. Haýsy bir adamy ki suratynda barahym bir ki diýse ýani bir şerigat bilen tarykat aýry bir zat diýse ol heniz tarykatyň nämeligini düşünmedik adam. Sada bir musulman doganymyz biraz sorapdyr muftini sylama. Sylama ýani. Munyňa düşünmedim garagöz. Hawa. Bir tane sorag bir sorag hereket gören men. Hop. Sylama ýani. Düşünmedim aýtýanyňyzy. Hop. Şonda demek. Şahs. Ahun aga şu ýerde bir sorag bar ekende. Aýda. Bir aýal doganymyz sorapdyr, ine şo ýaňky sorag beren aýal doganym ýoldaşym bilen nika gyýanlarynda kakamyň adyny ýalňyş aýdyp gyýdylar diýýär. Nikamyz kabul boldumyka, dürsmyka diýýär-dä şo nika. Hawa, nika gyýmaklykda ortada aýdylmaly ady dogry aýdylmapdyr. Bir okyp geçen zadym bar. Owadan ýadyma düşenak. Ýadyma düşýän zady ýöne aýby ýok. Şol il arasynda belli bir zat, jaý bolan zat, zat edilen zat diýip irady ýok diýipdirler. Ýöne muny kitap gözläp bermek bolýar. Owadan bilemak. Nikany täzeli asyl beterde häketse o bir dag süýşürjek bolup duran aňsatjak zat. Ýöne ýadynda galan zat dogry aýby ýok diýip ýadymda bar. Dakyk bilemak ýöne. Ýene bir sorag sorapdyr, ne dinde sähet bellemek dogrumy diýýär. Boş aýda nikalaşmak bolmaýar diýýärler, dogrumy diýýär. Sähet bellemeklik şerigat boýunça ullakan bir günäkärçilik. Otuzynjy aýat, 31-nji aýat Sure-i Şura, 25-nji paraň içinde Rabbymyz Allah tebarek we taala aýdypdyr, Ve ma asabekum min musibe Başyňyza kynçylyk gelýär, hawa, febima kesebet eýdikum bolup berşiňizden diýýär Hudaý Taala. We ýafu an kesir köpünden afu etýär diýipdir. Başymyza bela gelýär, Hudaý Taala bolup bersin diýipdir. Aýdan diýen zady ýok, günden diýen zady ýok, ýyldyzdan diýen zady ýok, çobanyň taýagyndan-da diýmäpdir, gelniň aýagyndan-da diýmäpdir, şaňsyda diýmäpdir. Bolup bersin diýýär Hudaý Taala. Bu etikat dogruja Kurana ters. Bu etikada kofr diýilýär. Mundan gaty toba etmek gerek. Elbetde, şowun edende sekizi, altysy özleri belleýärler-de şony. Bir zat bolaýýar diýýär-de. Şeýtanyň işi. Şeýtan weswese oklaýar. Şeýtan bir işler etýär. Hudaýa sygynyň, ýalbaryň, ýüregiňize getirmäň, boljak iş ýok. Bir zat boldumy? Bolup bersin deriňe. Aý günde näme tapyp? Hadysda gelgili kullu ýawmin mubarakun. Hemme günler mubarek diýip gelýär hadysda. Ondan beýle bir gürrüň gaty bir ýalňyş gürrüň. Sada musulman dogan bir sorag sorapdyr. Ki bir otagda tirýek çekse bir zat etse, şu otag haram bolýarmy? O otag haram bolana, ha, otag haram bolana, otagda namaz okajakdan başarýarsyňyz. Elbetde arassa ýer bolsa, zat bolsa, arassa ýerde okaýsaňyz beter gowy bolar. Elbetde şol tirýek çekip, şoňa tüsseläp başagyp oturany bilen bile oturyşmaklyk-da haram-da. Bile oturyşmaklyk-da dogry däl, bilýäňmi? Şu taýdan olaň bilen bile başardygyňyz ýaşamaň, şol ýaly ýoldaşlaryňyz bolsa, başga bir otag özüňize ediniň, bolmaýamy? Indi şol işde bolsaňyz boluň, başga bir arassaja iş tapmaklygyň aladasyny ediň inşallah taala. Hop. Hawa, başga sorag barmy? Sorag bar agam. Neme şu biz tarapdaky işan agalar köp sähet belleýär da şu hemmesi Kuran suratly şolaryň tarykat özlerem şol işan agalar we sähet bellenilýär da şu. Biz tarapda şony belleýärler agam şol din ýalňyş öwredilipdir da onda. Gaty ýalňyş. Gaty ýalňyş. Ýok, gaty ýalňyş. Hop. Kitabda Şu ýerde ýene bir sorapdyr ne? Hawa. Ibni Ibni Ibn Kesiriň tefsir kitaby barada näme aýdarsyňyz diýýär. Aga okasa bolarmy diýýär. Ibn Kesir rahmetullahi tefsiri gowy tefsirdir. Gowudyr öz döwründe. Elbetde ýalňyşsyz kitap bolmar. Ibn Kesiriň-de tefsirinde bir ýerde şol Hazreti Adam ata, Havva enemiz şu tada şol şeýtanyň weswesesi bar-da şu tada atly oglanlarynyň adyna Abdulharys dakypdyr, bir zat edipdir diýip, şol ýalak teferrudat onda-da ýok däl. Bar zat ýöne küllen makbul kitap, makbul adamlaryň biri. Dogry indi şu ýerde biri tirýek em üçin bolýamy diýip sorapdyr. Wada tirýek em üçin bolmaklyk diňe tirýeň gürrüň däl. Haýsy bir haram zady, tirýeň haramlygyna şek ýok. Haýsy bir haram zady derman diýip ullanjak bolsaň, şoň näçe şerti bar. Awal başdan halaldan derman tapylmasa. Halaldan derman ýok. Derman bolsa peýdasy ýok. Ikilenjiden Çyn tebip, çyn dükder şony buýurmaly, saňa şu diýmeli, derman diýmeli. Üçlenjiden, şu awwal derman suratynda edilip beren zat bolmaly. Ýagny meni, meni barahym bolýamy ýa bolmaýamy haryt meni, meni orta barahym synawa salmaly däl. Dördünjiden-de şol diňe derman mygdarça etmeklige ejaza bar. Bäşinjiden lezzet zat almaly däl, şon ýalak sorunda ejaza bar müşkili ýok hawa. Bu tada musulman doganymyz biri diýipdir, sünnet arazany her gün tutsaň bolýarmy diýipdir. Da özi dykgat ediň özi arazaň sünnet tertibi hepde boýunça duşenbe bilen penşenbe sünnet. Onsoň Ýene-de aýda-da aýyň on üçi, on dördi, on bäşi sünnet. Her günde araza tutmaklyk sünnet däl. Sünnete barjak bolsaň, indi sünnetde aňry başy bir gün tutup bir gün açýaň, bir gün tutup bir gün açýaň. Şuňa-da ejaza bar, sünnet. Ondan göňde ol dogry däl. Kemaljan sen bagyşla gardaş, men ýagny seň adyň üstüne vurdum. Şu suratyny getirajak boldum. Ha, ol dogry, bolanak ýani, bolanak, bagyşla welin. Hawa. Hop. Seň ýanynda soragyň barmy? Ýene bir sorapdyr. Sorapdyr diýipdir-de maňa. Hawa. Jelal Hary ýürekden habary bar diýýärler diýýär. Şu dogrumyka diýýär. Ha. Ýürekden habar. habarly? Diňe Allah Taala. Wallahu alimun bizatis sudur. Ýürekdäki ýatandan diňe Allah Taalanyň habary bar. Pygamberimiz pygamber bolup Pygamberimiziň ýanyna adamlar gelip helene töhmet urýarlar. Pygamberimiz helene töhmet urýarlar. Bir aýa çenli şol urlan töhmet kep çynmyka, ýalanmyka belli däl. Pygamberimiz gaty narahat. Hazreti Aýşa baryp şeýle şeýle boldumyka, bolmadymyka diýip soraýar. Pygamber zenanasynyň öz ýaranyň ýüreginden habary ýok. Kim ýaparym palan ahun habar bolmaly. Her kim beýle bir etigatda bolsa, ol adam imanyny täzelesin, nikasyny täzelesin, ol imandan çykyp bolar. Palany ýürekden habar bar diýmeklik bir gaty bir ulkan kepbi. Elbetde bir zat bar, ýürege düşme bar-da, ýürege düşme bu her kimde-de bolýan zat-da. Ýüregine düşäýýär bir zat. Bu her kimde-de bolýan. Ol etikat dogry. Dogry, dogry. Şu ýerde ýa bir sagatdyr. Ýoldaşym bilen esli wagt ýaşaşamak diýen nika pozulýarmyka diýen nikany täzeden gyýdyraýynmy diýen. Ýoldaşyň bilen ýaşaşmasyzlyk bir aý, iki aý, bäş aý, bir ýyl, on ýyl, on bäş ýyl ýaşaşman nika bozulmaýar. Ýa sen ýaşajak bolsaň, hiç bir irat ýok. Elbetde nika ýaşap beren wagtynda bozulýan wagty bar. Ki şerigatda haýsy bir zady inkar etse, ýa oýnak etse, şon ýalak ýerlerde nika bozulýar. Diňe aýratyn ýaşamaklyk bilen nika bozulmaýar. Ahun aga şu ýerde ýene bir sorapdyrlar, toýa barmak dogry däl diýýärler diýýär. Aýdymly, arakly toý öňünden berlen sadakasyna-da barmaly däl diýýärler diýýär. Şu arak aýdym berlen toýuň öňünden Dogry gürrüň. Dogry gürrüň. Haýsy bir üýşmeleň ki şonda günäkärçilik bolsa, şol üýşmeleňe barmaly däl. Hop. Dogry. Indi şu ýerde ýene biri sorapdyr, ýaňky şol çagamyň adyny üýtgetmek isleýän diýýär. Dinde bolýarmy diýýär. Täzeden azan okatmalymy? Ady eger ady dogry at bolmasa, hawa, haýsy bir çagaň ady aýby ýok. Haýsy bir çagaň ady dogry at bolmasa, öwez edamaly aýby ýok. Oňa azan başga hiç zatda geregi-de ýok. Geregi ýok. Sada bi kim bi Mesut bir zat garawadym geçen gürrüňlerden geçsene. Ahmet ahun Kurany Ahun Jan. Nuraly. Yani kim bir ýaňky şarjymyz bar şarjymyz. Guşuň şarjy. O da alyp barygly. Tökelmäň ol. Şon başlanymyza 3 sagada golaý bolup barýar. Sen heniz çykaga bir bir kile musulman doganymyz geljek bolýar, sonra olar indi soradaýly hem bolar edäýli. Indi kafir salam berse waleýkim diýip esselam aýtmaly däl diýerler diýýär. Waleýkim esselam diýmeli däl, diňe waleýkim diýip aýtmaly diýýär. Hadys bar diýýär şo barada diýýär. Şol dogrumyka diýýär. Hawa, kafir salam berse, wa aleýkum meň ýadyma çöläk, ýöne aleýke diýmeli. Kafir salam berse, aleýke diýmeli, saňa bolsun diýmeli. Wa aleýkum diýmeklik ol lafz meň ýadymda ýok. Aleýkäň barlygyny bilýän. Hawa şeýle. Hop, sen indi Garagözüm. Sen heniz çykyndy häkiden gönýärdiň. Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Bir batry tökenip barýa. Şarjy tökenip barýa. Guşyň bir iki nefer sada geljek diýip du. Ohm olarda getireýin inşallah bolar edeli. Inşallah bilýär bolýa. Bolýar bolýar Ahun aga Allah razy bolsun. Bolýar. Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Kän kömekçi bolduň. Ýalkasyn. Hemmämiz Allah razy bolsun. Bolýar sag boluň. Dogaňyzda ýatlaň bizi. Inşallah, inşallah. Gözüňe belet. Taňry ýalkasyn. Hop. Sada musulman doganymyz geljek bolýar. Şuny bir getireýin, tökelmekä. Salam aleýkum. Aleýkum essalam, essalamu aleýkum. Aleýkum essalam we rahmetullah. Sagmy otyrsyňyzmy? Salam aleýkum. Aleýkum janyňyz sagmy? Alhamdulillah. Özüň näle ahun aga, gowy gar. Gowy gowy alhamdulillah gowy. Soň özüňiz? Ahun abi. Alhamdulillah. Mewlid barada aýdyp berseňiz mewlid. Mewlidiň näme hakynda edi? Şu dogrumy, nädogrumy? Tamam. Mewlidiň hakynda men uzak beren gürrüňlerim bardyr. Ýutubda-da aýratyn papka mewlidiň hakynda bardyr. Şi türkmen il arasynda okylýan mewlidhany asyl dogry däl. Başda şoň bir kitapçajygy bar. Kitapçasy meň öýümde bar. Şu kitapçanyň özünde pygamberimize ehanet bar, töwhin bar. Şol biziň pygamberimiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Allah teberek we taalaň özi geçen pygamberleri ýa Nuhu, ýa Isa, ýa Zekeriýa, ýa Suleý şu form pygamberleriň adyny tutup çagyrypdy Hudaý taala. Indi pygamberimiz Hudaý taalaň özi ýa eýýuhen nebi, ýa eýýuher resul, ýa eýýuhel muzzemmil, ýa eýýuhel muddessir lakap berip çagyrdy. Onsoň şu taýdan Kuranyň hökmüne görä, ki la tej'alu du'ar rasuli beýnekum ke du'ai ba'dikum ba'da diýşi ýalak, Hanefi mezhebiniň fukahalarynda gürrüň etdir, Allama Mawlana Kazy rahmetullahi aleýh, Mufti Tagy Osmany, Pygamberimize ýa Muhammet diýmek haram diýipdirler, dogry däl diýipdirler. Ýa Resulallah, ýa Nebiýallah diýmek. Şeýle şygyrda aýtjak bolsaň. Onsoň şo Mewludhany kitabynda Ene hakda pygamberimiziň hakyna ýa Muhammet diýip bilen şo baram çagyrmasy bar. Çagyrmasy aýry bir gürrüň, şu ýa Muhammet diýmekligiň özi haram. O galsyn indi pygamber çagyryp şu suratynda kömek isläp zat edip bu zatlar dogry däl. Onsoň ol tagam bişirip tagama bereket inýär diýmeleri bar. Onsuz-da dogry däl. Şo suratynda ýalandan bir ýok kitabyň adyny orta getirip dört däne halyfa şeýle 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 sogap bar diýip o olar jenneti edip hezaply kitabyň jenneti ilan etmekligi ol hem dogry däl. Oşa suratynda pygamberiň ruhy hazyr bolýar diýip göňe turýarlar. Hanefi mezhep boýunça bular hiç haýsy dogry däl. Bular okaýan mowludhanasynda ýarym ýa sogap ýok. Ol ahun oňa. Ahun ýene bir zatda içýän adam bar-a, içýän adam, spirtnoý içýän adamy ýolundan gaýtarmak üçin dinde bir zat barmy? Içen adama sen näme şol sogabyndan aýdarsyň, günäsinden aýdarsyň, şol soňundan aýdarsyň. Belkim toba etsin, ýöne şol adama heniz içgiň hakynda kän gürrüň berme, Meň ýutubymda 53-nji papkada, 54-nji papkada şu diniň, imanyň gürrüňi bardyr. Ynanç gelmeli orta. Kyýamata ynanç dogry bolman şu zatlar bolýar. Şo gürrüňleri eşitdirip bolsa, inşallah ki çalamlykda pälinden gaýdar. Ahun aga ýene birje soragym bar. Aýda. Ýurt daşynda işläp gördü özüm onuň kafir da barda köpüsi. Hawa. Olar bilen salamlaşmada indi Esselamu aleýkum diýseň hello diýerler ýene bir. Näme diýmeli biz şoňa salam bermek dogrymy? Kafirlere salam berme. Ha sag-aman otyňmy? Ha şu form beýär ketdir aýdymda. Kafirlere Esselamu aleýkum diýip salam bermek dogry däl. Bolýa bolýa Ahun aga sag bol taňra kyn. Bolýa garagözüm bolýa. Sen çykaň indi. Bolýa. Hany bir pälwan galygyny. Onda gelsin. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hany oglan gowmyň sag-aman otyňmy? Alhamdulillah Allaha şükür. Jan pälwan. Soragym ýok. Hawa. Nabi bilen Resulyň tapawudy nämeka? Hawa, Nebi bilen Resulyň tapawudy. Resul diýenleriniň özüne aýratyn bir şerigaty bolýar. Aýratyn bir kitaby bolýar. Nebi diýenleri şu geçen özünden öňe geçen pygambaryň şerigatyna taby bolmaly bolýar. Otam her resula nebi diýeniň aýby ýok. Elbetde her nebi resul bolmaýar, her resul ýöne nebi bolýar. Hamana Isa aleyhisselam o-da resul, öz aýratyn kitaby bar, şerigaty bar. Musa aleyhisselam resul, aýratyn kitaby bar, şerigaty bar. Şo dogrusynda ençeme pygamberler bar, olar fakat nebi, resul däl. Parhyň hakynda umuman şony aýdylýar. Eger sahypa berilse ahuna. Sahypa berilse oň hakynda bilemak dogrusy. Oňa Resul diýilýän şo üçin göremak. Hawa. Ýene ýene bir sorag bar. Şeý men garyndaşlarym içinde garyndaşlarym aýt toý berýär edil musulman toý däl-de aýdaýyn sazly galmagally zat. Hawa. Ondan meňem öýdäkiler men ýaly edil okaýanam bar alhamdulillah namaz zatly ynanýanlaram bar ynanmaýanlaram bar. Ýöne şolaram gidýär şo tarap. Indi men gitmejek bolýan garşylyk görkezsem meňki dogrumy? Hawa sen weze Gitmelilige şek ýok. Ýüzde-ýüz gitmeli. Şon 140-njy aýat Sure-i Nisada Allah Taala we kad nezzele aleýkum fil kitabi şu Kurany hökm etdik. En iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehzau biha. Haýsy bir jelesede üýşmeleňde şerigatyň tersine bir zatlar bolup durmy? Fela taqudu ma'ahum. Şolar bilen bile oturşmaň. Hatda ýahudu fi hadisin gaýry, bu kepgülüň sowulşýança o günäkärçilik sowulmasa, şo günäkärçilik edip duran adamlar bilen bile oturyşmaň. Otursaňyz näme, innekum izen misluhum, sizde aýny şolar ýalak diýipdir. Hiç bir parhy ýok diýýär Hudaý Tagala. Ozam barmalylaryň, oturyşmalylaryň hiç bir şek ýok. Saby tefsiri Kabuly, Hanefi mezhep. Şo-da Şu tefsir aýatda, 140-njy aýat Sure Nisa, şu ýaňky okan aýatyň etejegini aýtýar, haýsy bir musulman şerigata ters bolup duran ýere baryp otursa, şo-da munafyk şo diýipdir. Munafyk diýenleri ady musulman, şerigatda Hudaý tarapyndan kabul däl diýdigi. Bir musulmançylykda köp zatlary özüňe bassaň gowy belli bolýar-da, sen şo birine söz berýäň. Söz berip-de söz Indi durmasaň, men karz berjek diýipdirsiň, işiňe kömekleşjek diýipdirsiň, palan etse men bar diýipdirsiň. Erteki gün işiň düşende derňemede namart diýmeýäňmi? Sen şoňa namart diýen bolsaň, sen ne işige oturyp eliňi gowşuryp, we nahla'u raha etjek, we netruku terk etjek. Kim bilen? Kim bilen tarapaw sen? Men ýapjak, ýa Allah, her kim saňa ters bolsa biz bizardyrys diýip dur. Okan namazyňy ýüzüne urarlar. Sen namaz okaýan namazyňa amal etmeseň, men şu ahun haman. Ahun bolup men gidip persent alsam. Ahun bolup gidip halkyň namysyny gözleseň, bu tadany diniň gürrüňini berseň, muňa ynam ýok diýersiň da sen. Sen Hudaý pygamber şerigat diýip, şerigata ters ýere barmaklygyň näme ahyr? Özüňe bassa görä, sen bir adam bilen dost bolarsyňmy? Keşşe seň dost diýip tutunanyň seň duşmanyň bilen oturyşyp turýar. Ebet etmersiň. Hiç wagt etmersiň. Aýn şon ýaly musulman doganlar şerigata ters gelip gelen adamlar bilen şerigata ters gelip tutýan mejlisde adamlar bilen bile bolmak, bile oturyşmaklyk bi munafykçylyk gaty göwrä çekmeklik gerek. O hem sen olara garşy çykmaklyk diýip soradynda özüňe ebet barmarsyň. Olara garşy çykmaklyk, aýtmak diýmekden peýda berýän bolsa, Hetmin aýdypdy. Aýtmak üçin peýda bermeýän bolsa bir tarap aýdyp duran bolupdyr, wezipäň bitiripdir, öwrüläp olar bilen dikleşip durmakda peýdadan beter zerer bolar. Allah razy bolsun. Aga ine men bir sorag bar, edýänem şuny ýalňyşmy dogrymy indi. Al Alak süresini okamda iň soňunda iki rakat sejde bardyr. Namazda. Indi men şo taýda göni tilawe seždäni edip soň turup ýene ruku edip iki seždäni etmelimi ýa edýän namazda edýän seždäm kabul bolýamyka şo? Ikisi-de ejaza bar. Aýaty seždede seždäň ýerine rukuwa gitseň bu-da ejaza. Ýok, öňçe seždä gidip ýamaşlanyp gögüň galyp rukuwa gitseň bir gawsy. Haýsyny etseň eda bol, aýby ýok. Dogasyny namazdan soň okamaly bolýar. Ýok, dogasy ýok. O bärde türkmenlerde sežde etjek bolaňda başda bir palança neweýtun esjude diýip niýet öwredipdirler. Sežde edip bolansoň eliňi alyp doga etýärler, o sünnetde ýok ol. Türkmen arada bir dil ýugruň biri bir zat döredipdir, kitapda ýok zat ol. Men takyk etdim tapmadym, tapan adam bolsa getirämeli. Diňe sežde etmek bar. Oturyp-da sežde edip başarýarsyň, oturýaň, seždäňi etýäň, oturdyň, boldy. Dik duran ýerinde dikje gaýtýaň, niýet edip, sežde terawih edip, sežde etýäň, oturýaň, boldy. Başga bir doga ýok oň ýerinde. Allah razy bolsun. Indi ahun aga, şu Kuran okap otyrkaň, täret bozulsa, indi täretsiz Kuran ellemek bolanok-da. Indi şony men nädip kitaby aýyryp öňki ýerine goýmaly? Hawa-da, Kuran okyp durkaň, tähetiň pozulsa, Ol gawsa gitýän dähet gyrýan, gelýän däheti zyýa gitýän. Ýok, ýagdaý ýok, howlukmaşyk bolupdy. Onda şol Kuran şol duran ýerinde goý dursun edende-de aýyp ýok. Ýok, bir galyňrak bir zat bolýar, çalgy bolsa hamana, iki-üç gatlak etdi, şeýle-de tutagamjyk, ätdi jaýyna goýar. Şonda hiç ilat ýok. Allah razy bolsun. Indi ahuna iň soňky soragym, şu täze ýylda öz nemäňi beýgeltme bolanok diýýär şo güni. Yslam dininde tä iki baýram bar-da. Indi şo gün öz öýüňe zat getirip bir ne çişlik bolýan zatlary bişirip, üýşürip iýişseň öz maşgalaň bilen hiç kimi çagyrman bolarmyka? Şol günden çürim bolmasa, Şu gün hamana şu gün millet-de hoşluk etýär, millet daşda hoşluk etýär, biz içerde hoşluk edeýli bu dogry däl. Ýöne awalynda tätilçilik bolýar-da, tätilçilik bolýar. Onuň üçin sordum, bu ne tätil, aňry bärde aldym, bulaň bu güni gowrysyn, bu kafirlaňky kafir bilen biziň işimiz bolmaz. Özüň ýöne hoşluk etýäň, ol gün asyl atda-da ýok, ýatda-da ýok. Däde şondan şeými? Ýok, ondan şeý däl, el çek ondan diýip. Şu diýip bolan bolsa aýby ýok, ýogsam dogry däl. Bolýa. Başga bir sorag da barmy? Soraglar bar. Okap ber diýseňiz. Biraz okap berseň boljak. Şony sada men ýaňky batyryn bardy, batyry diýýäňmi, näme diýýäň şoňa? Mobaýlyň şarjy bar-a, näme diýýäň sen şoňa? He? Batyrma. Ýok, mobaýlyň ýaňky şu çatgy bar-da şarj edýär bilýäňmi? Şarj edýär. Oň şarjy dolýar-a, näme diýýäň şoňa? Näme? Şarj, şarj. Batareý, batareý. Zarýadnik. Batareý. Batareýsi gutaryp barýar. Onna galypdyr, näme? Onuň ona da bir näsan jogap bereýin, okap ber. Ahun aga öý alyp bilemok. Näme okasam ýoňa naçylarka, näme okasam öý almagyma sebäp bolardy. Hawa sen öý aljak bolsaň sen meň ýekeligimden gel. Meň ýekeligimden gel. Inşallah haýyr dogalar men saňa öwredeýin. Ol nomer telefonym bardyr. Goşul goşul goşulma diýýäňiz näme? Sepleme diýýäňiz goşulma 98 911 965 83 93 Goşulma 98 911 965 83 93 Telegramdan gel inşallah taala men dogalar öwredeýin. Aleyküm selam we rahmetullah. Gurjan gowmy? Sag matyň.